çağırıyoruz ki gelin birlikte hareket edelim. Birlikte biz gücüz. Birlikte biz Türkmenleriz. Yakında yollaştıracağız inşallah. Yolları aç diktatör. Damatolog yolları aç, yolların açılması için Hayal yürüyen lan. buradayız. Yavaş yürüyün. Yolların açılması için buradayız. Tamam. Vatandaşlar. Go musunuz? Yollar açılmak için bakıyoruz. Bakıyoruz. Çıkansıda köyük yapan vatandaşlar. Görüşünüz değerli vatandaşlar. Yolların açılması için giyecek ünlü ala dediliye. Evet. Plakatlarımızdan yavaş yürüyün. Gelin. Allah'ım hareket edelim birlikte. Bravo. Şimdi gelin yolları açtıralım gidelim Türkmenistan'a. Bravo. Artık açıldı ya. Gelinler. İyice umut devam edin inşallah. Türkmenler korkmayın. Türkmenler korkmaz. Türkmenler kaçmaz. Yolları açın. Evet. Eğer bolsam Türkmen bilen düşman, Yavaş. yollarla düşman inşallah. Tamam. Korkma artık olmaya düştü. Görüşürüz Yine Ali. biraz çıksak ölüyor. Yine görüşünüz değerli. Ulu köşede var ya. Vatandaşlar korkmayın gelin hemen. Bakın görüyorsunuz Damatolog bir hafta çıktı komaya girdi. Yavaş. Şimdi, Hayır bakıyorum. Şimdi inşallah yine bir hafta çıksak ölüyor. Geberiyor. Yollar açılıyor. Görüşünüz değerli. Arkadaşlar diktatör çıkmadı, karışıp oturma. Eğer başka diktatör gelse yine şuraya vurur. Görüşünüz değerli köşede. Erkekken vatandaşlar. Görüşünüz değerli. Türkmen toprağında beğeniler açar. Türkmen toprağında beğeniler açar. Güneş her bir yerden öz nurun saçar. Güneş her bir yerden öz nurun saçar. Bozulmuş diktatüra gün bulup kaçar. Bozulmuş diktatüra gün bulup kaçar. Öge eziz Türkmen halkımız öge. Hakkımızı talep edeceğiz biz yine. Öge eziz Türkmen halkımız öge. Hakkımızı talep edeceğiz biz yine. Türkmen toprağında doğduk östük. Türkmen toprağında doğduk östük. Şehitlerimizi deftere yazdık. Şehitlerimizi deftere yazdık. Yersiz diktatörün hükümeti verecek. Yine eziz Türkmen halkımız öne. Yavaş yürüyün arkadaşlar. Hakkımızı talep edeceğiz biz yine. Vatandaşlar öne. Hormatlı vatandaşlar inşallah bu diktatör var. Kavun birleşik yerler şu an yolları açtık. Bakın görüyor musunuz? Açarsın. Ferdi Muhammedov ölürken bile açtırırız yolları haberin olsun. Ölürsün, geberirsin, açtırırız. Öz otomatik çıkartılıyor Evet, inşallah. yolları açtırırız, vatanımıza sahip çıkarız. Birlikte. Hiçbir zaman senin gibi diktatörün eline biz Türkmenistan'ımızı vermiyoruz. Hadi birleşelim, korkmayın. Bakın görüyor musunuz? Sana Türkmenistan'ı veren namert oldu. Karşı tarafta da adamlar var görüşünüz değerli. Bu yerine geldik aslında inşallah. Türkmenistan. Bakın şimdi milletin toplu yerine geldik vatandaşlar. Yavaş. Türkmenistan yolları açacağınca şu harekete devam. Olur biri eşitmezlikler geliyorlar. Biri eşittirmeye devam. Bir gün olmasa bir gün eşitirler inşallah. Bir gün olmasa bir gün. Bu vatan için nereden adamlar canını verdi? Bu vatan için nereden adamlar bunları sürekli? İnşallah bizlere hareket etmemiz gerek. Hadi Türkmenler birleşelim. Türkmenler bağlasak bir yere gelir. Bunu ders konusumuz her yayın ile. Teke, yomut, göklem, yazır aleyli. Bir devlete kulluk edecek başımız. Ya. Hadi vatandaşlar. Korkmayın. Hiçbir şey yapamıyorlar. Hiçbir şey. En son yolları açacaklar. Korkmayın. Ya vatandaşlar görüşünüz değerli. Yolların açılması için diyecek gündüz yok. Ertirku neymiş başardınız, neymiş ettiniz değil mi? Seyahat diydiniz. Hazır köpüğünüz bizim yanımızda bol halınızda oturuyorsunuz köpüğünüz. Belki mümkünçülüğü de var gelmeyene yöne geliniz yok. Sonra neymiş başardınız değil mi? Biz başardığımızda ne diyeceğiz vatandaşlar? Vatandaşlar korkmayın. İzin isteyen vatandaşlar izin Ya Allah'tandır. gayet ben bir gezerim. Belayda Farhat. İsteyene Ne? izin vardır. Farhat al. Ya gayet belayda.
Täzen ayt. Hadi. Saçar, güneş her bir yerden öz nuru saçar. Güneş her bir yerden öz nuru saçar. Bozulmuş diktatura gün olup kaçar. Bozulmuş diktatura gün olup kaçar. Öme eziz halkmen halkımız öme. Hakkımız yetalap edeceğiz biz yine yine. Öme eziz Türkmen halkımız öme. Hakkımız yetalap edeceğiz biz yine yine. Türkmen toprağında doğuldu vestik. Türkmen toprağında doğuldu vestik. Şehitlerimizi deftere yazık. Şehitlerimizi deftere yazık. Yersiz diktaturanı güm edip ezecek. Yersiz diktatörü güm edip ezecek. Öme eziz Türkmen halkımız öme. Hakkımızı talep edeceğiz biz yine yine. Öme eziz Türkmen halkımız öme. Hakkımızı talep edeceğiz biz yine yine. Korkmayın öne. İnşallah. Vatandaşlar korkmayın. Ne diyen adamlar var ya. Vatandaşlar. Çıkınlar ya. Birlikte bu diktatör. Görüşürüz diğer vatandaşlar. Marş gerek. Bize bir marş gerek, tamam mı? Tamam. Marşımızın şu yoldan marşımız, sloganlarımız gerek. Ne biçim yok? Arkadaşlar hepimiz sokaktayız. Artık biriz, beraberiz inşallah. Mümler çıkar, milyonlar çıkar. Biz Bolya, bor sağ olun anla. Ya sağ oturun. Bolya sağ olun. Köp tanrı yaptın. Ya Sağ olun oğlunlar. Farhat, Cuma Zapar, Esko, Nuri sağ olun. Hemme ediyen işlerine de protestine de. Ya sonra sağ olun Murad Ağa. Yine görüşürüz ya efirlerde. Sağ olun, sağ olun. Murad Ağa. Sağ olun. Ha verdi. Berekeli oğlanlar. Sandıran bir mutlu vurmasam. Netip olsa bizim aranızda bor. Ratsat yağdaydı. Netip olsa. Yine hormatlı vatandaşlar siz gördünüz. Günlük protestler geçiyor Türkiye'de. Protest geçirmek için bir ululata gerekkel. Yine 3 adam, 4 adam öýüňde, daşynda sen hökman suratda öýür näde açylygyny bildirmeli. Biz näçe köp bolsak, şonça biz çalt ýeňeriz. Men size gysgaçyk Türkmenistandan gelen habarlar aýdaýyn. Türkmenistandan şu gün men gürleşdim. Ýani bir näçe gün bunu ol Türkmenistana ayal gyýylar çykypdyr köçe. Olar adyk ministrligiň öňüne baryp, şo ýerde öz nägerlerini, näde açylygyny aýdypdyrlar. 30 tane ayal maşgala. hadi uyanın. Şu- İşten gelen Türkmenler saat 10 oldu uyanın. İş kalmadı. Kadıköy'de bizler koyuyoruz. Kadıköy'e gelin niye diyor? Niye bir Aktaray'a var albumumuz? Aktaray'a. Her yere gidersin. Ne protestan Her yer miting diýen edin, her yer miting olsun. Dünýäniň her künjogy. Nirde 5 tane Türkmen bolsa miting yeri bolsun. Ya Hökman. şonna sağ olun hemme sağ oturun. Sağ olun köp. Oğlanlar. Berekellah. Şol 30 tane ayal maşgala adyk ministrligiň öňüne baryp ministrligiň talap etdiler. Näçe bizde produkta yok. Hepde de bir gedek berilýän bolsa, indi aýda da getirilen ok diýip. Şolar ýanky gyýkylyk turup başlapdyr bolýan. Ministr gapy çykypdyr, ýani hökümetden adamlar gelip köşeşin biz elter arqyn bolun diýip ýanky şolara eýýän bir hepdeden bäri produkta getirip başlapdylar. Bu ayallar göýökçe ýanky owasyň ayal gyýlar maşgalasy. Indi diňe göýökçede başga oğlanlar galjak bolýar. Alaytada Mara vilayetden habar geldi. Bizem şu bir günde kalacak. Bizem gidip yani hekimlikten talep edecek näçe produktdan beren oklar diýip. Yine şu ýaly habarlar gelýär. Türkmenistanyň içinde köp adamlar näerde? Türkmenistanyň hökümeti bandit Berdimuhamedow öz topary bilen Türkmen halkyna kömek etmän, şo guruluşyk biznesi bilen, şol biznesi bilen ýanky öz ýegenleri bilen, öz garnaşlary bilen Türkmenistan talap ýör. Indi şu bizim gepleşigimizde hormatly vatandaşlar, biz aktivistler bolup şu ýerde ine Murat Razakow we Miraly we soň Timur Serkerde we başga goşuljak adamlar bilen sizin soragyňyza jogap bereliň. Sebebi bize köp soralar gelýär. Ine oňa hemme aktivistler bolup biz jogap bereli. Gelin inni sizin soragyňyza seredeliň. Egerde bizim assistentimiz soragy orta boýsa, goýup bilýän bolsa,
sorulma bolsa, men gysgaçyk olanlara söz bereyim. Ine Murat Razakov size söz berýän. Bizim vatandaşlarymyz bilen salamlaşyň. Açıkladyňyz bolsa gysgaçyk ýa-ni. Salamu aleyküm vatandaşlar. Salamu aleyküm Murat Kurbanov. Sağ olun şu gurnan efirinize çağırdığınız için. Ve vatandaşlar yine şu sayede görüşünüz yalı. Yine biraz az önce vatandaşlarımız köçelerde protest edip dur İstanbul'da ve dine seyretmek bilen kalmasın. Size şondan bir zat çıkarın, netice çıkarın ve yakınlarda bir koşulmanızı haýyş edýän ve özüňiz hem asly ýoşadan böyle indi häzir şu oğlanların ýadyna baryp bilmejek bolsaňyz özüňiz bir çıkıp ýörep başlaň. Bir barlak görün özüňizi. Daha ondan sonra bir birleşelim, üýşelim çünkü yine habarlar eşedip dursunuz, yine aýdyp dur. Murat Kurbanov her gün çıkış edýär düşün. İnternet durdu, men durdum ya Murat'ta durdum ka. Murat'ta durdu diýen. Miraly, senin bir söz aýtyp bilersiň, Murat gelýänçe mikrofonuňy açyň, aýdyp bilersiň. Salamlaş bizim vatandaşlarymyz bilen. Selamun aleyküm eyleşler, aziz Türkmenistanlılar. Türkmen halkı ağzı birdir. Aylar boyu aytıp gelýär, aýtmaganda dowam etjek. Biz tapawdy ýok. Kimin dinleýijisi bolar, şoň dinleýijisi bolar. Kimin tarabyndan bolsak, şoň tarabyndan bolar. Bizde tarap ýok. Biz Türkmenistanyň halky. Bizim geleceğimiz bizim elimizde. Bizim çağlarımızın geleceği bizim elimizde. Bizim yurdumuzun güllep ösmegi hem bizim elimizde. Yok bolup gitmegi hem bizim elimizde. Ähli halk bolup dine öňe ýöräliň ildeşler, vatandaşlar. Pikir aýrylygy bolup biler, düşünje aýrylygy bolup biler, görüş farklylygy bolup biler. Ýöne watan birdir. Şonu hiç haçan ýatdan çykarmalyň. Watan üçin ähliler. İlkinci oçurtda watandyr nesip bolsa. Sağ ol Miraly. Häzir bizim operatorymyz, bizim assistentimiz eger soralar bolsa ekrana goýun. Bolmasa men ýa-ni gelen soralardan okaýyn. Näme edip bilersiňiz köçe çykandan peýda barmy? Ine şu soragy Ayka Muhammow berýär. Miraly jogap berjekmi? Bir men unutup durun Timur Serkerde size söz berýän, siz salamlaşyň bizim vatandaşlarymyz bilen, ondan biz soraga jogap berip başlaýan. Başlan. Burada başlan, ýani efirden koptum, internetimde bir problema var. Şunam şu ýene şu menke Kipr'daki internete peskel berýärlerim bilemok. Kop geçýär-de. Başlan. Dowam edelim. Murat ağa sağ olun, efirine çağırın üçün boltlanatırı katıp egendirýär. Bir adam çykdym, iki adam, üç adam bolsa säýdinde olara aýtana gerek ýerinde bir adamym urşçy, bir adamym şol woýun. Şoň üçin katıp egendirýär şol organizowany çykyşlar hawa aktivistler köpeldi hawa. Şoň üçin şu boltlan çyksaň baram bähbitli özüňiz bilýäňiz, hemmäden bilýäňiz. Her bir haramda diýsen Google'da ýazsaň hemme ata çykdy Türkmenistan barada. Türkmenistany hiç kim bilmedi. Kartada tananapdylar Türkmenistan. Indi hemme ýerde bilýär Türkmenistany. Hemme ýurt bilýär hawa. Şoň üçin ýa vatandaşlarym, doganlarym, uýalarym hemmäňize şu protestlara çağırýan, goşulmaňyza haýyş etýän, şu watan üçin, şu haramlardan garşysyna hawa. Şoň garşysynda birleşip adil ýol hawa. Şonu biz adil ýol şeherke etsek, ol bir günden durmaz şu ýerinde. Hiç haçan durmaz. Şoň üçin hemmäňiz protestlara çağırýan. Sağ olun. Sağ olun. Gelin wagty effektiwne geçirýärli, gysga soraga jogap berýän. Şurada bir soru boldy, birinji ine protestlara näme edip biler, köçe çykandan peýda barmy diýip. Şu soraga ine men Miraldan ýa-ni jogabyna
bermegine soraýan Miraly. Kyn görmän şoňa jogap berip bilsen, ýöne gatryýsa bolsun jogap. Ya minnettar. Uzadıvam oturacaklar aslında. Her kimin bir öz fikir garaşı vardır bu temada. Koçaya çıkmamızın peyda elbette var. Bu zarazitelini privичкаdır. Hemmemizde de yoktur ve günü gelene bunun ägirt iň ulusunu, iň esasına nesip bolar merkeze Türkmenistan'a Aşgabatda görürs ähli halk bolan agzy birlikde. Şahsy pikirim. Okey, sağ olun. Murad, Razak jogap berseňiz gelýärmi? Berýän. İndika jogap berseňiz. Aýdyň ondan. Meniň pikirim bütün revolýusiýalar şu köçede protest bilen üýüşüp özüniň narazyçylygyny aýdyp revolýusiýa bolupdyr. Ha, onun yanında eleki uruşly revolýusiýalar bar. Zat edip arujalar ulanyp olaram bolup geçen zatlar boldu da revolýusiýalar. Ýöne bu yürüyüşler, protestler, mitingler hökman bolmaly. Eğer diktaturadan demokratiya öýrjek bolsak, her Türkmen raýaty köçäge çykmasy bolmaýa. Benim pikirim şu. Sağ olun. Timur, goşaklarınız var mı? Bu çıkışlar katı tesirli. Sezginde adamlar geçip beren adamların seretdiýär. Hawa öğrenýärler, hawa adam yana bar sorýar, näme bu diýip hawa düşünmese, olar öz Türkçe düşündirler hawa şol bir adam çyksa, iki adam, üç adam şu ýoş-ýoşdan köpeler benim şunu dogry diýip düşünýän. Sağ olun. Sağ olun. Menem jogap berýän, üstüne goşaýyn şu aýdyranlara hemmetine goşulýan. Serin, hormatly vatandaşlar. Siz bir zatdan näerde açylygyňyz bar bolsa, ýa-da näýerliňiz bar bolsa, ony näýe aýdyp bolýar? Egerde kanun esasynda bir zat etjek bolsaň, onda konstitusiýada şu bellenip geçilen. Siz köçäge çykyp, jemleşip, öz näýerliňizi, näýerde açylygyňyzy aýtmak. Indi şunu protest diýilýär. Ya manifestasiýa diýilýär. Miting diýmek, hökman tanqid etmek däl. Biz öwüm çykyp bilýär. Ine bir gol ýa, arkadagy diýem çykyp bilýär. Biz oňa söýgüm çykyp bilýär. Biz ýa-ni halkyň hal ýagdaýyny we islegini we arzularyny aýdýar. Ine şu ýerde problema barmy? Problemany çykyp aýtsak, hökümet şoňa seredýär. Hökümetde ýa-ni gönden-göne hatlar, prokuratura, sudlar, ýa-ni gönden-göne ministrler ýat bolýar. Ine şu zatlar işlemeýän ýagdaýynda hökman adamlar protestge çykýar. O konstitusiýanyň esasynda. Şoň üçin egerde biz köçäge çykmasak, bizim näýerde açylygymyzy biz näýe aýtmaly? Näýe adamlar bilsin? Türkmenistanyň prezidenti kep çekip köşkden çykman bir aýyny utýar. Näýe bilsin? Ýa nakly gorka aýtmany. Näýe bilsin ol? Ya bütün dünýä guramasy biz goranok diýemiz. Olar näýe bilsin biz eger köçäge çykyp aýtmasak, hem informasiýany gizläp dursalar. Şoň üçin diňe bir kanun ýoly konstitusiýada berilen, men ýürüte ýa-ni listovkary ýerdim, maddalary görkezlen. Şoň esasynda çykyp, öz näýerde açylym diýmäne hakkımız var. Ine şoň üçin protestga çykyp biz diýmeli. Indi şoň täsiri nähili? Täsirini seredip durun. Türkmenistanyň içinde bolsaňyz, gözüňiz bar. Seredin, nähili ütkäskip otýar Türkmenistanyň içi. Daşynda bolsaňyz, öň pasolstlar siziň bilen gürleşmeýärdi. Indi sizden gorkýarlar. Indi pasolstlar etjek ýöne ýokardan görkezme ýok. Bolmasa bular etjek. Ya gorkýar, bilýär. Adama gahyr gelse durup bolmady. Diňe protestler bilen biz hakyky öz islegimizi görkezip suwd etip bilýär we arkamyda bütün dünýä gurulmalaryny, döwletlerini bil baradyp bilýär. Başga ýol ýok. Şoň üçin on nähili netijesi, gatul netijesi. Bizim tek hakykatda sersek, hakykatdan sersek Türkmenistanyň içinde bir san protest gurnak göründü. Biz gurnajak bolduk, ýöne şo geçen o. Indi şonu geçen soň onun netijesi bolmasa diýseňiz, diýbilersiňiz. Entek ýa-ni protest bolmasa o näme diýjek? Näme netije bar? Şoň üçin şu soru, açyk soru, onun netijelerini görjek bolsak, biz içinde Türkmenistanyň içinde protest etmeli. Biramda 10 san protest eden soň görersiňiz Türkmenistanyň ütgänini, Berdi Muhammedowyň gaçyk gidişini görersiňiz. Indi soru eger bar bolsa, inlik soru, ýaşulmyzyň iňden geleni, elinden geleni diýär. Balnisalara muht etdi. Şu keseli bol, balnisa düşäýseň dermanlara çelli muht
naharına çeli muht diýär. Ine şu soru kim cevap verecek? Hani Miralı başla senden. Senin başla. Yo, bu cevap verilecek sorular nerede? Samabman değil ya bana başka iş adam değil. Yani şu tayda bir halkın aklına bir koyacak bir ratma. Yatan öküze iyim yok diyelim de, pırçom yatan öküz diyemiz mümkün. Hani bir maliyatakta bir öküz bak koyarsın, semredersin, kuncara verirsin, şolka verirsin, soyince bakarsın. Düşünüyor musun? Bizim halkın bir hilli var, bir maldan tapavdımız yok. Hani bizim ideoloji, hani bizim ehli halk olup, vatan olup barayan bir maksatnamamız, cemlenişip halk olup. Yine biz Южный Кореяны misal ediyoruz öz yurdumuza. Южный Корея, у них есть своя идеология. Я не буду долго говорить на эту тему, неважно. Но у нас люди живут безидейны, без цели на будущее. Тупо пожрать, тупо поспать, тупо там поприкидываться, показухой заняться, красивые одежды, красивые машинки покататься, и все это разве жизнь? О, мало так ты это öküzden tapavdın yok. Başlan grubu olan mümkün. Спасибо. Okey, sağ olun. Murat Razakov. Murat ağam bu yazan adama konsolosluğunun işgeri mi kim bilsin yeni nämedir, başka näme diýen we muňa da jogap berelim çünkü ol egri yok bu dogry diýip geçip bilemiz ok. Hemmesen bir raýatymız. Oňa näle jogap berjek? Eğer şonun yazan şu edil arkadağı şon ýaly eden bolsa, şumat bunu teleekranlarda bizim şu Türkmenistan altın asır bolýan näme kanallarında açık maglumatını görkezmeli. Yani kanallarda seyreden hiç maglumat yok. Bütün koronavirusla bolan bütün maglumatlara ne Allah razı olsun siz berip dursunuz eyleki opozisiya kanalları berip dur. Diňe şu bizden çykýaş olar. Yok şunça adam ölüpdür, yok ýene näme bolupdyr, yok ýene näme ol yok bul yok. Özleri näme özleri sen şu arkadaň eğer şon ýaly zat bolan bolsa, şon ýaly kömek edýän bolsa, eğer şon ýaly halkyna düşkün halkına kömek eden adam bolsa görkezmeler şonu telekanallarda o näme diýip ýör? Benim gepim şunca laz aytsam onu izi uzalyp gidýär da. Yok, sizin hem kanalınızdan. Ha siz yo boldu men şu taýda gutaraýyn da izi uzalyp gidýär diýjek bolan. Bolýar. Timur Harwy noktalardan terejende şu ne doğru gitken adamlar rejimi işlep duran adamlar bolýar. Şol ýalan adam şol realny 100% rejimi işlep duran adam bolýar. Şoň üçin olara vatan dönügi, vatan satan adamlar diýip aýtsa bolar. Sag bolun. Okey. Ruhsat berseňiz menem goşaýyn açyk. Ine sezin. Koronavirus 2 aýdan bäri mühsmark gelýär. Adam ölýänlerin sany 500-den 1,5 miňe çeldi. Kä wagt 1200, kä wagt 700 ýanky ululyk gelýär. Egerde şul adamyň diýişýäli bolun bolsa, onça adam ölmedi. Dermanlar adamlar maşinlaryny satan ok, jaýlaryny satan ok, 60 milyondan, 100 milyondan, 105 milyondan dermanlary tölerýäli. Diýmek, ya şul adam bir owada ýaşaýar, Göýekçe owadyna onam Berdimuhammedow ýanky spesialny usul berdi, şonu saklapdy. Ya da şul adam başga bir planetada ýaşaýar. Bizim planetamyzda däl, bizim Türkmenistanymyz boýunça gurulma eden başgalar gurulýar. Şoň üçin bize gelýän maglumatlar boýunça men video bilen gürleşen, audio bilen näl, video bilen görkezýärler. Görýän gözüm bilen görüp aýdýan şu zatlary Türkmenistanyň saglyk goraş sistemasy ýykyldy, beýlek puduklar ýaly. 2%-dan halkyna kömek edilen ok. Sizin diýän 2%-ňyz yani halkyna kömek edilýän diýäniňiz häzir bizim çykyşlarymyzdan soň inni açyk dermanlar berip başlady. Sebebi Türkmenistanyň medisinasy muht bolmaly. Inni seredilip başlady. Komissiýa döredildi. Biz çykyş edip şolar aýdyp Berdimuhammedowa ýollaryny görkezden soň bu hereket et başlady. Bolmasa hereket ýok. Ýöne şonda da bolmaly normasyna galyp bilen ok. Ýene de 2-3%-da galýar. Ýöne 97-98% halk sağlık goraýyş kömeksiz galýar. Ýani
kesellik ülkü boty. Şoň üçin menin pikirimçe sizin maglumatlaryňyz dogry däl. Biz şu maglumatlary başga çalýat olam gaty ters. Innik soragy geçelim. Salam Radava, mitingin netijeleri näme boldyka? Ine Miral öz aýdasyn. Miting geçirdi, içinde oturup gördü. Miral aýdaýyn. Sağ olun ender gözük minnettar Murada. Yo indi miting geçirýäs diýenimiz geçen ýyldan bäri başladyk. Hani şo nemeden Wikipedia'da olar kaka bilen bawaryp türkmen Türkmenistan'ın halkı Türkmen hem däl Amerikan konsulunun Wikipedia'da Gurbanguly Berdimuhammed hakkında yazan bilgisini görenden soň birazrak gaharym geldi. Şo wagtdan bäri halkyň näýiligi ana ýoly siz sebäpli yapdylar diýip. Biz çykdyk mitinge aprel aýynyň aýagynda maýda ýollary yapdylar 14-nji 15-nji martda. Ondan soňra bir 40-50 sany oğlan öldü, oň ölüsine mäkitmediler. Yani mitinglerin neticesi geçen yıl bilen bu yıl deňeşdirenimizde geçen yıl yekelik çeken bolsak, bu yıl da şükür Allah'a jana şükür yekelik çekemiz. Одновременно demokratik prosesin içinde halk hem hareketi ösüp gelýär, häzirki rejime garşy bolan, одновременно häzirki rejimi goldaýan görünýän, ýöne gelecekde bize opozisiýa bolup biljek adamlar hem ýetişip gelýär. Olar hem görüp otyrys kimin boljakdygyny. Olam bir gowzat. Öpelde iki tarapdan. Okey, sağ olun. Murat Razakov. Goşaklaryňyz bolsa? O benim şu şu Muralı ağanın aydany şu geçen yıl biz aslında başlayan vaxtymızda birinci miting bilen biz şu wagt tohumy ektik. Ine häzir indi Astyýaşadan şonu östürüp barýas Astyýaşadan ve yani menin görüşümde has go üstünlük kazanıp duruz şu wagtdan ve gittikçe hem ağız birleşip barýas hem köpeleşip barýas. Bunu şutadan dinlen Türkmenistan içindekiler. Ve indi eğer ki menin görüşümde içimizde aramızda birden birimiz kemelseyem bu efirleri gutarmaya, bu çıkışları gutarmaya bizim hareketimiz hem işe devam eder. Çünkü biz eğer bu yola çıktıysak ve demokratiya isleyen bolsak ve diktaturana da ayıracak diysek de didik de şunu hemmemize şutadaki efirdekiler hemmemize ve demek neticede bizim bir maksadımız var. Şu maksada yetmek için elimizden gelen nedir? Ve size şu sorağı verenem ya seyretmeye devam edin ya da bizim aramıza koşulun da ve neticesini hemmemiz birlikte görelim. Ben cevabım şunu aldım. Sağ olun. Hormatly vatandaşlar, häzir siz günden soragy berip bilersiňiz, sizin soragyňyzy gün ekranda görkezip, biz şoňa aktivistler bolup jogap bereriz. Timur, aýtjaklaryňyz barmy? Men hemmede goldayan şu son wagtda bizim aktivistler bar. Gaty ören oňa çykyş etýär we soňra özleri ösüp barýarlar. Owa. Geçijem köle 2 ýyl kabyndan deňeşdirip bolmaýar, häzir ösüp barýarlar. Şoň üçin pikirimçe hareketler gitdir. Owa, hareketli işläpdir. Hemme edilen atlar işläpdir. Haramda urupdir. Sağ olun. Sağ olun. Menem goşaýyn şu diýlenin üstüne serdim. Ötün ýyl ýollar yapyldy. Şu ýollar hiç wagtdan açmaýar Berdimuhammed etjek zat nedýär. Ýöne aktivistler bolan soň, bütün dünýä aýdylyp duran soň ýollar açylar, gitjek ýeri ýok. Ya ýollar açylar, ya şu ýykylar. Sebäbi şulardan bir kanun hareketine garşy bütün dünýä galyp dur. Häzir onu OON-da, New York'ta, Ženewada, Viena'da, Warşawada biz onu gaty basarys. Mitingler geçýärdi, protestler. Hatiçna o ýerde, bu ýerde, o ýerde, o komanda, bu komanda bilen deňdäl, o komanda. Indi biz soňky ýyllar Türkmenistanyň demokratik geňeşini açyp, indi serden mitinglerini. Men İstanbul'a gaýtdymmy? Indi şu mitingin temasy, şu mitingin ýanky ugry New York'ta bolýar. New York'ta bolup gatýarmy? Şu mitingin şu temaň ugry Ukrainada bolar. Ondan Kiprda bolar. Şurada, görýärmi? Diýmek mitingler, protestler agly birleşýär. Adamlar jemleşýär diýdi şol. Şonuň üçin şolum netije. Ondan başga
bir daşınla çıkış edip daşınla protest geçirilmedi Türkmenistan'ın içinde her bir adamın ruhu halyandır. Onu siz ölçep bilmerdiniz. Onu kaçan ölçerdiniz? Kaçanla ine 30 tane ayal gallı, näme gallı? Ine ruhlanýa, beterediýä, ruhlanýa biz aýdyp durur. Näme otursaňyz, çağlaňy näme berjek? Bar aýt göni, konstitusiýanyň esasyna barmaly, aýtmaly. Şoňa eger konstitusiýany hormat goýanyňa türmäge batýan bolsaňyz, onu bu döwlet ya bu hökümet banditler. Bular duruşuna ayırmaly. Ya bular konstitusiýana hormatlamaya aňyrda dursun. Bize konstitusiýa degişmedik zatlary talap ettirip, onan etmedek türmäge batýan bolsalar, onda bu hökümet de. Onda bu banditler. Biz bunu hökman ayırmaly. Şonuň üçin netijeleri görünüp dur. Protestler agdyýyleşip başlaýar. Diýmek bir zadyň uğruna gidýärler. Diýmek protestler agdyýyleşdi, onu üsüp başlar. Ine görüp dursunuz. Häzir ine 3 oglan, 4 oglan protest geçirip dur. Bular günnede geçirýär şu oglanlar. Günne jaňlaşyp dur. Her gün geçirýär. Ýöne onu her gün biz beýan edemiz o. Ýöne şuraya ýanky oglanlarymyz ýaly fizem etmeli. Oturan ýerinde men aýdýanam. Orta çıkı bilen okmy? Videolar paylaş. Ona med bilen okmy? Ýanynda goňşy türkmen bilen gürleşde on kelletini aç. Ýanky pikirlen, ýanky politika hakynda, siýasat hakynda, jemgyýet hakynda, Türkmenistanyň geljek hakynda pikirleşdi. Bir düşünje bol, näme bolup geçýär? Egerde biz ýalňyş hereket edýän bolsak, bize soralar, ine häzir jogap berýär. Egerde biz dogry hereket edýän bolsak, onu bizim videolarymyzy paylaş. Ya başka birlerini her bir adama düşünce versen, onun bizim hareketimize kömek. Sebebi bizden biraz Muhammedow ýeňmeller. Biz açık Türkmenistan bolmaly. Şu açık cemiyette, açık Türkmenistan'la bizim cemiyetimiz üstün olmalı. Biz Avrupa devletlerini olup geçmeli. O Dubai, Pulboy, Türkiye, ol izahalık devletler. Olar dine iqtisat tarafından öňüden, ýöne cemiyet tarafından gaty izahalyk devletler. Biz oradan geçmeli. Şoň üçin hemme adam siýasata goşulmaly, hemme adam analiz edip öz pikirini aýtmaly, ýalňyşam bolsa, dogram bolsa we orta çıkıp şonu aýtmany öwrenmeli. Protestda, mitingde, dostuň ýanyna, telefonda, kommentarda, YouTube'da sizin hakyňyz bar şoňa. Sizin hakyňyz ýok, dym oturmana. Siz dym oturup ýurdumy ýitip barýar. Ine şoň tapaga. Ilk soruga geçelim. Янки вопрос эфиру. Когда наконец-то все оппозиционные группы сольются в одну целую силу, ведь нет между вами политических расхождений, а есть лишь личная неприязнь, что легко преодолимо ради общей борьбы. Очень хороший вопрос. Достояние республики. Başladı Miralağa. Sizden başladı. Sağ olun minnettar. Sonra gelsem menden başlayanız. Это очень правильно задетый вопрос, и хочется сказать на это все, что Аллах Джана şükür, o bizim Türkmenistan'ın halkı görüşümüz yalık YouTube'da her kimin bir auditoriyası var, özüne opozisyoner diyen var, yine bir rat diyen var, her kim ödürlü adam atlar tutu oturmalı. Yine şu esası bir daha da nokodu şu da sıptırmalıyım da. Şuların hemmesini seyrediyen, dinleyen yönekay halk. Öz aramızdaki nipriyazin gruplar yani algıyska dövrlü ve hani Türkiye'de olanlar için, Türkçe anlayanlar için söyleyeyim. Önce vatan, söz konusu vatansa gerisi teferruat diye adavlar. Если вопрос стоит о будущем Родины и нации в целостном, национальности народа, который там живет, то остальные вопросы упадают на ноль diye. Окей. Sağ olun. Murat Razakov. Единство есть, мне так кажется. В любом случае, народ един. Miral sesiniz yankı kesiliyor. Murat Aydın. Menem Gıyskacık Şutay'dan goşayın. Doğru yazıptır ve doğru aydık geçiptir vatandaşımız. Ki köp vatandaşımızdan bir şeyle düşünüyor. Yöne. Her kimin özünün dünya garayışı ve özünün pozisiyası var. O pozisiyasına göre belki hem özünü ediyen işi doğrudur. Yani şu vaxt Murat Kurbanov
aydık geçti biraz önce. Hani gengeş kurduk deydi. Şotay gengeşlik içindeki ağzalar öz arasında ağzı birleşik bir iş alıp barıyız. Demek ne mi? Biz öz zadımızda, öz aramızda belli bir opozisyonerler bilen, aktivistlerle bilen koşuluşup hazır şu vaxt ağzı birleşip işimizi alıp barıyız. Ha, belli ki zatlar var mı? Özünün ayrı alıp barayan taraflarımız elbette ki var. Ama hazır iminni diyensiniz de hem şu bilen koşulamız o. Onun özü koşulası gelen ok, onun özü demek isleyen ok. Haçan özü islese bizim menin lichni özüme kapım açık. Murat Kurbanov ham koşup bilýär. Sağ olun. Timur, sen ne diyecek soru boyunca cevap? Он правильный вопрос задал. Да, у нас объединение идет, вы сами знаете, поэтому проблемы в этом нету, потому что уже у нас кого надо мы нашли, с кем надо мы объединились. Поэтому мы как один единый механизм дальше будем работать. Поэтому здесь многих не видно, но есть люди, которые видно, которые работают открытые. Есть люди, которые закрыты, то есть их не видно. Как у него есть, как у него нет, но он работает. Но проделана огромная работа. Поэтому мы в любом случае работаем на эти направления. Поэтому в дальнейшем у нас очень много планов, и эти планы будем вместе народом будем реализовать. Спасибо. Окей. Спасибо. Менің қошып кетейін. Рұқсат берген, мен осы жауап берейін. Осы соru verildi. Смотрите, вы требуете объединения всей оппозиции. Сегодня оппозиция Туркменистана, которая преследует демократические цели, объединилась. Оппозиция, когда говорят оппозиция слово, да, это как говорить вот о машинах. Есть же Мерседес, Запорожец, машина джипа для специальной горной местности, есть машина для автодорог, есть машина для тяжелопроходимых мест и так далее. Точно так же оппозиция. Есть диссиденты, это Союнов и Климов, есть координационный совет, как Дуэджи, есть Гельды Каризов, как правозащитник, не поймешь, он оппозиционер или правозащитник, есть ДВТ, есть наши блогеры, активисты, гражданские активисты, есть разные, они все оппозиционеры. И поэтому объединить вот это вот все очень трудно. Но мы постарались за последний год работы, вот мы всего где-то год и несколько месяцев ДВТ работает, мы постарались со всеми переговорить. Это не успех ДВТ, это успех всех этих людей. Со всеми, с кем можно было, мы объединились. Дальнейшее объединение будет занимать годы, поэтому очень сложно это сделать. Мы объединились уже начиная от низких, маленьких лидеров, гражданских активистов до больших групп, больших, значит, советов, больших движений. Поэтому мы объединились. Мы где-то 60% оппозиции объединили. А где 60% объединения народа? Нет. Или вы ждете, пока все объединятся в один этот оппозиционеры, и потом народ будет вокруг них объединяться? Вы объединятся и выберут лидера своего? Никогда в истории не было такого. На то и оппозиция. Они и между собой оппозиция. Они и поддерживают друг друга. Там все есть. Поэтому это необъединимое, вы хотите объединить, это утопия. Первое. Второе. Имейте в виду, протест – это финальная стадия выражения человеческой позиции человека, гражданской активности. То есть на протест вытащить людей, значит, он должен был пройти все этапы своего развития сознания, развития гражданского долга своего. Если он не прошел этот этап, и ты его требуешь выйти на протест, для него непонятно. Поэтому мы не можем всех людей вытащить на протест. Во всем мире на протест выходит до 10% населения. Это население активное. Остальные неактивны. Гражданское неактивны, но они активны физически, они активны в другой отрасли, но в общественном движении они неактивны. Поэтому вот мы ждем до 10% активность наших граждан. С этими гражданами мы проведем мягкую смену режима.
Нам достаточно 2%, даже не 10%. У нас уникальная ситуация в Туркменистане. Не как в России, не как в другом месте. Мы не выросли, у нас общественное сознание низкое, но и у диктатора тоже низкое. То есть нам легче его победить. Поэтому здесь надо смотреть на то, что в реальности все пойдет так. Мы поднимемся до 3%, и мы сменим режим. Вот теперь смотрите. До 3%, чтобы эти 3% поднять, 60% оппозиции достаточно? Достаточно. Поэтому невозможно объединять, это терять время. Лучше заняться делом, на местах работать и поднять эти 3%. Тогда мы объединимся. 60% мы объединились, оппозиция. Где внизу народ объединился? Хотя бы на 30%. Нету. У вас всегда какая-то отмазка. Вот вы объединитесь, вот вы выберете одного лидера, мы за вами пойдем. Вы что из нас, нового диктатора делаете? Вы хотите, чтобы мы все пошли за одним человеком? Этого не должно быть. Мы должны идти за идею. Мы должны идти за цель. За идеологию. За одним человеком. Так не бывает. Не надо за мной идти, надо идти за моей идеей. Не надо зайти за Мурадом Разаковым. Мы из него, из меня вы превратите в диктатора. Нет, за идею идем. Поэтому мы объединяемся за идею. Если завтра лидер вышел с этой идеей, мы его отталкиваем, дальше идем. Но это не значит, что мы создаем нового диктатора. Поэтому вот в этом вопросе объединение, забудьте об объединении. Это утопия. 100% никогда не объединяться. Что мы сделали, 60% объединили, это нонсенс. Ни одна оппозиция в мире на 60% не смогла объединиться. Возьмите Казахстан, возьмите Узбекистан, возьмите Таджикистан, возьмите Россию. Нету. Туркмены смогли объединиться. Я не зря говорю, Туркменистан в Средней Азии вышел на 2-е место по демократическому движению. Поэтому мы объединились. Все, что надо было объединить наверху, уже сделано. Теперь идет работа внизу. Вы объединяетесь. И вопрос к вам. Когда вы объединитесь? Перейдем к следующему вопросу. Мурада, 9 октябрда geçirilecek мероприятиядан хабарыңыз бар ма? Мурат Разаков, Мирали, сізден başlayalım. Siz haberiniz var mı 9 oktyabrda geçirilecek? Başlan vereyim ben arada yani gittim yağış yağıttı berde internetim gitti. 9 oktyabrda yok haberim yok. Neyem olacak kolya? Size gönülettirler sonra siz cevap verseniz makburak olurdu mu kardeşim? Okey. Murat Razakov haberiniz var mı? Yok. Benim kaçırdım ötten bağışlan. Okey, yok problem yok. Timur haberin var mı? Yok. Feridun, biz dün Zoom geçirdik, yani aktivistler öyle. Şu yerde düğüncük bir решение aldık da, çözgüde aldık. Ben onu diğerinin diğerine zımlandırdım. Excel'de yani grafikler ettik. Oktyabrda geçirilecek hem мероприятияны ben WhatsApp'a koyuyorlar, diğerinin WhatsApp'ına şöyle görüyorsunuz. Внимательно seyretiniz, görürsünüz. 9 oktyabrda biz Hatira günü geçireceğiz. Normalde 6 oktyabrda olmalı. Yani 6 oktyabr 3. güne düşen son adamlar yani boş deyip bolan son biz 9 oktyabrda 6. güne geçireceğiz. Şunu 6. gün biz Hatira günü geçireceğiz. Yine şunu dernek organizavat ediyor İstanbul'da. Kıyın vermen dernekten haber tuttum şu dernek hem kurumçılık işlerini alıp var ya. Yine ayak kıyılarımız pişmeye geliyor beylikki yankı nemeleri pişirip şular men eğer doğru düşünen olsam madanatçılığa varıp şu yerde bizim yatan oğlanlarımıza ayet okuduk. Şunun daş dövrünün arasında bir hatira vermedik koyarlar. Yani şu 9 oktyabrda bolacak iş. Onu değil o yerde de siz dünyanın içlendik yerine belirleyebilirsiniz. Oturun yerinizde yankı akşam sadakacılık edip ya da bir uyuşup maşgalan bilen pişmecik pişirip yankı öz doğun arnaşlarınızı ötürün için doğun arnaşlarınızı yatlap bilirsiniz. Hatira oluyor. Başka sorunuz var mı? Почему в ТМ не транслируется заседание Генассамблеи ООН? Мирали?
Ну, для первого раза можно сказать просто одно. Даже когда по YouTube транслируются ватан программалары, невозможно оставить комментарий даже от страха, что программа олонгуны дизлайкларын өчірттірлер көркөзіп боланақ, нәче лайк, нәче дизлайк қойжалынан. Чего ждать от этого режима, который все время сидит и боится? Только того, что кто-нибудь что-то скажет, и вдруг народ воспрянет. А народ вдруг опять обратно воспрянет. Они просто этого боятся, что günü iyice süşürecek kolyalar. Başka ne mi bolup bilir? Halk hakikati bilmesin diyecek kolyalar. Halk serana bilip otur hakikati. Yani şu birinin aytışı alak Türkmenistan'ın halkında indi stimüle ne olmalı? Qovu yaşayışı, adaletli yaşayışı, bolalığın durmuşu, dengliği, adaletliği. Biz diyemiz eser dövrüne kelak her kim gelin alıp paylap verelim. Дай возможность людям зарабатывать, дай возможность людям bayasınlar. Bolayım, bunun öyle pesker et bilmezsin ahir. Bunlar ona mı edecekler? Kırıp öldürecek. Maksadı ne mi? Ya Türkmen der mi? Вопрос, тема очень обширная, в 2 словах не объяснить. Так что, думаю, передать очередь вам, Murat'u. Спасибо. Murat Azakov. Mene comment tirt etmeyin da bunu. Bunu ağamıza verelim. Okey. Timur? Я пропускаю. Okey. Men size aytayın. Näçe şol translasiýadan ok. Türkmenistan yapık döwlet ve türme. Ol Demirgazy Koreýadan käbir sorardy odup geçti. Türkmenistan'da hemme informasiya yapık. Informasyonna blokada. Daşından gelen zatlar içine giren ok, içine bolýan zatlar daşına çıkan ok. Onu spesial blokada edýärler näçe? Türkmenistan türme edip saklananda MH2 porsiýa MH5 onu ýanky seredip bilýär. Egerde şonu açsaň 2 porsiýa MH5 Türkmenistan'ı seredip bilen ok. Sebebi her adamın öz ýanky hereketleri bolar, her adamın öz aýdan sözleri bolar, vijenýalary bolar, ýanky video bolar, alar, ondan olar saklap bolmaz. Gaty dogry aýtdy Mirali. Şoň üçin esasy şu rejimiň, diktator rejimiň Niyaz bilen Berdimuhamedov şu rejimin arkasında Hramov diyen bir haramzada dur. Türkmenler haramzada. Türkmenleri kırıp oturun. Yine şu adam Sovyet Soýuzyna propaganda işlerine okuwlaryny guturup gaty öfen bolan soň Türkmenistany informasyon blokada edip türme öwürüp gulçulga salyp otyr. Berdimuhamedov marionetka. Akylsyz, ukypsyz bir düşünjesiz adam. Onu manipulasiya etmek, oynamak ýanky anlamak gel. Ine şoň üçin Türkmenistan döwleti Hramyň üstü bilen türme sokuldy. Muň aňarty näme planlar? Onu diňe şu Hramowdan soraýmadan Berdimuhamedowdan sormak bespalyazna. Şoň üçin generalny OON'un General Assambleýasy ýa-da Ženewadaky adam hukuklaryny gorayan sessiýa assambleýalaryň ýagnaklary ya da dünyada bolup geçýän uly üstünlükler görkezlenok. Men bir dağda hayran alýam. Häzirki döwürde 20-nji asyrda Elon Musk eýýam pasajirler kosmonawtdan däl ýöne adamlary kosmosa uradyp turizm açjak bolup ýör. Bilen tek öz elementarna konstitusiýon haklaryny bilen. Biz şoly ýaly ýylan alýar bütün dünýäden. Onu birine diýsem hiç kim inanmaýar. Yani şoň üçin biz aýdyp başladyk. Hemmeler şokda bolup, hemme informasiýany ýaýratyp dururdy. Hemme ortlaram, Ýewropalaram, hemme näçe köp adam bilse, türkmenler ýaýratyp otursa ol şok. Ine şol şogy bütün dünýä bilen soň Berdimuhamedov şu dünýä türkmen galmasa da ýok. Şoň üçin Türkmenistanyň esas maksady rejimi näçe çekip bolsa, halky näçe ýüzüni baglap, aňyny üstürmän, bilim berdirmän, korrupsiýa bastyryp, ýanky paçalyga näçe salyp bolsa, ine şonu etjek bolýar. Biz halk boljak bolsak, onda beýle halklar ýaly arnamyz bolmaly we watan söýgimiz bolmaly. Bizde watan söýgüsi düýünen ýok. Şoň üçin biz galamyz ok. Sebäp biz bilýär watan bizinkide, watan Berdimuhamedowňky näme men göreşeýin. Sebäp biz inanamyz özümize. Sebäp biz ömrümizde zat gazanyp göremiz. Diňe pul gazanyp gördük. Ýöne ýanky öz haklarymyzy alyp bir zat gazanyp göremiz.
Kazanan adam gatal. Beýlikler kaçıp şu bir haklarını al diyenden barıp bu tarafından para verip yani çöp gaýdýarlar. Ol beýlik edip inlik edip sen hiç wagt hakkını alma diýip gaýdýar. Öz-özüne palturýar. Şonu etmeli. Sağ olun. Yine başka soru olsa? Bütün halk arz yazsa, onun hayrı bolur mu? Mirali? Elbette bütün halk yazsa onun gıçak yeri olmaz, butlamalı olur yerinden. Sebebi köpçülük uraçaların, köpçülük halkların demokratiya şertlerinin neticesini emelemeleri kurama olan için on şu vaat neme de hani bütün dünyanın miravoy paryadıgını seyrediyen politsiyskiyalık vezipe yerine yetiren kerhana da näçe adam kollektivinin tasavvur köp bolsa elbette peydası deger. Yani biz bulara da garap oturmalı elbette sebebi diýerler. Bir taraflık yurdun içinde biz prezidentine koşulup bilemiz diyen bolýar köpsi. Yurdun içinde özümüz çözülüşmeli. Halk olup üýşäk ki prezident bolýanny özümüz çözülüşmeli. Onun için o ona gereken de duyduruş yok. Bunda bir hat verilse olur köpçülük tarafından. Bardy geldi. Halk üýşüp de Gurbangulyny wezipeden demokratik şekilde aýran wagty päskelçilik berici bolamam Türkmen halkyna dip bir prezident hükmünde de berip bolar mı kadyen o arzany? Sağ olun. Tamam. Timur? Pardon, Murat? Menem şu Mural aganyň aýdyşyna goşulýan we iň gowy hattanam iň gowusy dışarı çıkıp hereket eline bayda galyp jowo etmek de hatın yerine uç köçe çık iň gowy efektivnestem şo oğun şonda kömek edecek, oğun şonda el uzadar. Yani yörüte hat bolup özüňem öýde oturjak bolsaň onda efektivnestem bolmaz. Onda şu soragyny her gezek gaýtalap yazıp durursunuz da. Şunu aýdaýym vatandaşlar. Bu soragy yazan wagtynızda ne yazdınız? Hani atwetini şutaýdy. Hadi Murat ağa da verir. Eýlek vatandaşymyzdan verir. Nesibedenden. Açık oýlananda iň gowusy bizim köçeye çıkıp protest etmemiz hattan en efektivnisi şu. Benim görüşüm. Sağ olun. Tamam. Timur? Hava şol kapyny kakmasaň kapyny açmalar diýerler. Şoň üçin men pikirimçe şol Türkmenistan vatandaşlarymız, aktivistlerimiz, blogerlerimiz hemmesi birleşip bir onu hat ýasalar hava. Soňmasa şol ýazandadan şonu akuratny hava. Orsça, türkmençe, ingilisçe, fransuzca olsun ýene şunu korrektor berip şunu näme gowy ýazsaň, soňmasa şol birlik hatlarda mesela premier bürokrasi mesela şu Türkmenistan içinden habarlar alınıp doğru nädori kanuny bozyan çinovnikler barada, korrupsiýa barada, ol haramda adamları öldürüpdir, olar barada, çağalar satypdyr, olar barada, ol narkotik sirişleri satypdyr, öýleri şol haramdan tohumtyjy satypdyr, şoşda Awgatda da geçipdir hava. Olar barada. Şol näme näme hakira batlan adamlar bar, näme çatan adamlar bar, yüzlerce adamlar bar. Köp odan köplük bolmam mümkin, köp bilemezdim. Şol atary fakt boýunça onu näme biz şol näme pravozащитный bizim organizasyonlar var şol olardan ýazyp hemme toplap ýatdyrsam hava onda konkretika var hava onda işler eger de bizde konkretika bolmasa etjek işini bilmesek ya açyk adamny bilmesek ya orada zatly bir iki sözi näme oşup bilmesek onda bizi hiç mi garamadym şoň üçin şu yazmakta konkretika olmalı, şu doğru zatları analiz geçirmeli, ödem dokumentleştirip. Tamam. Sağ olun. Menem oşen ruhat berdiňiz. Ine howu, onu hemme ýol bar diktator aýyrmak. Ýöne diň hat ýazmam oturmaly. Hat ýazyp haçan bize kömek ederler. Gatda aýtdy olanlar, birinji biz köçe çykmaly.
Türkmen bayrağını alıp köçe çıksan, eger çoğun için seni türmeye batyan bolsalar. Onu bu döwlet banditler ýöne sizi türmeye basmalar, bayrağı alıp çıkaysın. Eger de sen öz haklaryny talap edip çıkaysın, basmalar. Soňky ýylda, bir ýylda ine näme etgedi? Siz YouTube'da çıkşaýan protest edýän näme ütgedi? Köp zat ütgedi. Inni sen köçe çıksan ine 30 tane ayal çıktı. Kim bastılar? Kime akıdıp birinden tutup çapım ettiler türmede? Yok. Gaýtyp bağışlama sorap, köşüşün sebebi siz häzir galyp başlaňyz hemmesi galyap, köşüşün diýip şolary iýber meselelerini çözdüler. Hiçbir bam şol ýalar. Yok. Ol şu protestlaryň, ol daşynnaky adamlar gıyırıp dur, hereket et dur, içinde birine rahat bolaysa şunu gıyırıp bütün dünyaya yaradar da şulara komissiya kadar şondan okyan. Şunun için hem hat yazmalı, hem protesta çıkmalı. Protesta çıkmak bizim yeňişimiň 80% işi. Hatlar yazmak 20% efektivnosti. Şunu unutmalı. Şunun için birinci protesta çıkmalı. Haçanda protesta çıkıp hatam yazsak onu onda da görýärler. Be, bura ýöne hat ýazan oklar hakykat hereketler bar. Hakykat hereketler gidip durdy. Pikir edýärler. Şoň üçin hökümet ulatda hem hat ýazmaly, hem protest çıkmaly. Ýene sorak bolsa, Cangiz Baytemur ýa. Muradaw, sizin deportuňyza näme boldy İstanbuldaky 1 awgustdan bolan wakalar barada näme habar? Okey. Ine Mirali egerde şu soraga jogap berbilseň, sebäbi sen bilen men şu soraga jogap berýäris, galany o bir ýaly ýa jogap berilmek. Ine sizin deportuňyz barada olana özüňiz aýdarsyňız, kaktan çok произошло. Yani 1 awgust barada hani oğlanlar Nurda paylaştılar, görkezdiler, hemme taraftan gıyığı oturmana gerek yok, bir yandan verilse de netice verir diyes. Hakikaten 1 Ağustos'ta konsulstuwa üçün bir yurdun predstavitelstwosu diplomatlarının özünü alıp barıp bilecek derecede bir näme diýeyim mesela spektakl deskim sadikiyalı bir zat boldu bu. Разыгранный спектакль взяли, ментов позвали, как обычно в Туркменистане это делаются, подкупные, неподкупные, и она дүйкüde Nura Mayta advokatların özün убедиться etdi şu местный полиция diyenler, şu gelip şu hizmetine geçip ılgap verenler. Просто тупо взяли и взяли нас, объявили еще плюс ко всему этому террористами. Bize mini şunun şikayetini ettik. Şimdi birinci Farhatların kurulan şikayeten vakaları seyretti. Bizimkine seyredip oturdular. Yakında cevabı gelecek. Konsulstuwa bize töhmet attı dedik. Polisiya da bize danlığımızı konsulstuwa paylaştı deyip ona şikayet ettik. Allah nasip etse görüyoruz neticesinden böyle. Milisiyanki bilen konsulunki. Başka näme diýin men? Konsulstuwa şondan soň bir plus boldy. Vatandaş göz yetirendir. Pasportlara pul alman, pradlivat edip başlapdylar. Uzy hiç kimden para alan oklar. Pradlivat etmen adamı alyp kalýarlar plan gel. No seber no, pul almagyny goýmandyrlar. O diňki de bir olanam kaçampion piyodi. 7 ay mundan ýatyrylan kanun üçin kararnama bar bolsa da adamdan $60, $70 pul alıp etdiler. Öljekler adamdan pul alıp. Значит, последний не доживает. Menden bu kadar. Okey. Benim o şeyin ine serdim. Biz 1 Ağustos'ta protest geçirecek bolluk. Bize karşı provokasiya hem Sadık Kargo hem konsulstuwa etdi. Şu yerde urlan oğlanlar var, idarlanan adamlar var ve biýüne basylanlar var. Biz prokuror nemeler bilen, yani advokatlaryň işler, onu adalet platformasynyň üstü bilen prokurorlara tapşyrdyk. Prokurorlar barlady, suwutnamalar jemläp otyr, eýem 1 gigabaytdan geçti şu video kameralarının hemmetinin yazgıları ya da öğrenip otuyorlar. Türkiye devletine kanunlar işleyen. O yerde köp partiyalar var. O yerde yani kanun sistemi, 3. yani hükümetin 3. şahası suwutlar işleyen. Türkmenistan yerler.
Türkmenistan'da bir zat etdim, suwda zady bolmaka tutup akydyp 3 günden suwda edip zınk gidiyorlar sebäbi o ýerde ne adwokaty işlemän ruhsat berýärler ýa-ni özüň gorap ýa-da başga tarapy sana garşy ýa-ni şol sen ýadan ardana garşy öz argumentlerini berýärli судебный proseduralary bar. Onu hormat oýanoklar. Ýöne Türkiýede hormat oýarlar. Bäde 3 günde 5 günde çözenok, ýöne hökman suratda çözülýär. Ine şular awgustda kanikulla bolan soň 5 sentýabrda başladylar. Eýýem näçe günde köp zat etdiler. Prokuroryň diýen zatlary. Biz birinji gerek görýäs ömrümizde şu ýal bir halk hakyky harandada konsullary şu ýal lavuşka düşürüp tutup bize непривержим dokumentlar berenler. Siz yeňersiňiz diýip gözler aýdyp otyr. Ýöne prosedura gidip dur. Prosedura eger gidýän bolsa dogry. Onda ol gowy alamat, tizen suwt bar. Menem ruhum bolmasa da suwda barmak hakymma, men barym suwda. Size işlerin gidişi boýunça hökman size netijesini berer. Häzirlikçe işler gidip dur. Biz utulandyk, biz utup gidip otyrs. Ýöne proseduran ýa-ni hormat goýup proseduran bolman. Sebäbi erteki güne biz bozup şolary tutduraýsak, bu tarapy жалоб edip onu ýatyryp bilýär. Şoň üçin prosedura düýpli gitmeli. Ine netijeler şeýle. Indi men deportum hakynda, deport däli gadaganlyk hakynda men adwokatym ofitsialny zapros etdi. Migrasiýony gulugyna Ankara, Stambul hem ýere hiç ýerde karar ýok. Bir kanun kararsız sistema salypdylar. Kim salan bölüler bilen oklar. Indi biz ýa-ni işleri açyp şu suwdyň bolmaly datasyna garaşyp dur. Şu bolandan menen baran şoýda suwdda netijeler alnar. Bizim ýeňjegimiz laýyk görünip dur, görür, nesip bolsa. Egerde Türkiýe, Ýewropa giýjek bolsa, onu kanunlaryny berjä eder. Egerde o ýerde de ýa-ni bir kanunluklar bolsa, onu Türkiye bütün dünyada özünü maskara eder. Ýöne Türkiye bir tane haramdady üçin, haram bolu üçin ya iki tane porsi maşennik konsul üçin kanunlar bolmaz. Mena onu gözüm yetdi. Innik soru bar bolsam? Şuýda menen bir goşaýyn da burada okamadan. Vatandaşlar şu bolup geçen zatda da yine şu biz kömek edip biles, yani halk bulup neyle kömek edip biles. Diyelim ki Murad Ağa'nın nesibedenden şu sud işi yaklaşan wagtynda gelmeli bolýa, İstanbul'a ki gelýärem. Şu gelen wagtyna üşüp öňüne çykyp şu sud günüde sudunyň ýanyna barabam görünüp dursak, şu da halk golda ýaz biz diýip. Şolar başka hili ünüsünü başka hilisi berýär. Yani Murad Ağa ve o işe. Eğer biz ýöne ki opozisioner ama arkasında hiç kim yok bolsa, onda son olaram halatını soğuk sala seredýärler ve ünüsünü de bermeýärler. Şonun üstünde işlen advokat da tojusamy vatandaşlar. Advokat da pulunu alýanan bolsa, ýöne arkasında bir golduk bar olsa, olam biraz işini has zadatçak bolýar. Ýöne arkada hiç golduk ýok bolsa, boş boljak bolsa, olam bir pulunu alýar, ýöne işini gerektiği ýaly berjä etmez da, düşünýäňizmi? Yani şuýda da ýene netije näme gelýär? Ýene Türkmen halkynyň goldugyna gelýär. Yani şu biz golduk bermeli, her biri birimize diýmeli däl, bu dewletiniň zadydyr, lideridir. Bu ýene nämedir? Şu wagt häzirki men pikirişimde dewletini aýryzym ýa dewletde eýleki belik biz insan ýaly seretmeli. Murat Kurbanow kim? Türkmen raýaty. Köpüňiz aýdýarsyňız hazır. Ýok, bu Frans watandaşy. Ya neticede doğulan yeri Türkmenistan mı? Ondan sonra bu yurdun dışına gitti de zat boldu mu? Fransız vatandaşı boldu mu? Boldu. Yönü neticede Türkmen vatandaşı mı? Havo. Diýmek näme? Biz şolary goldamaly, her birini. Berde diýilen ok bu lider, abyçny raýat, bedni, bagaty. Biz hemmemizi birbirimize kömek etmeli diýen. Şoň üçin gadarly vatandaşlar, inşallah şu ýanky aýdyşym ýaly Murat Kurbanow'un şu sud günü nesibelerine gelen wagtynda da umid edýän hemmeňiz şu golda görüp çıkarsınız ve yanına da gelersiniz ya da uzaktan bolsa şu üýşüp durarsyňyz, hani en azından görkezersiniz de Türkmen halkı bar Murad Ağa'nın arkasında. Sağ olun.
Sağ ol. Timur gitti. Hökman men akama däl. Hem aktivistlere biz çıkıp agyrymyz görkezmeli. Biz Türkleri görkezmeli, biz kim demeli? Ine men gatly inanmam. Nursultanyň suudu boldy, ýene de şo ýerdäki ötün ýylky tutan oğlan adamlaryň gyýlaryň ýa-ni suudu boldy. Şo suudu bizim bir 4-5 tane aktivist, beýleki ýene bir 2-3 tane aktivist, bir 10 adam gatnaşdy. Galanlar näde? Näme çykyran ok? Ol aktivistler Nursultan dagy sizin garnaşlaryňyzyň arkasyny tutup koronavirus Türkmenistanyna ba adamy ölýär diýip çykdylar. Protestan alkytdylar olary. Öýlerinden näme? Näme çyp çykanys ok? Gaty dogry aýdýar Murat. Men arkama çykmam. Men günümi görün özüm. Ýöne ine şo ýaly Nursultan ýöne aktivistler tutulan ýagdaýyna ay bul lider da zat däl barmaly. Eşitdiň barmaly. Biz häzir bütün bizim gelecek ıkbalymyzy din aktivistlere dayanıp bilýäs. Bizim halkymyza dayanıp bilýämiz ok. Ýene şul aktivistler halkymyzy galdyraýmasa, halkymyzda namys, ruh welentlik, mertebesini galdyraýmasa, halk galmaýar. Şoň üçin ine şul aktivistleri biz goramaly. Kim bolaýsyn? Gurbanow bolsun, Razakow bolsun, Miraly bolsun, Nursultan bolsun, ýa Nury bolsun, Farhat bolsun, tapawy ýok. Öňe çykdymy? Diýmek ol hemme risklary alyp, hemme zatyny ölçäp, hemme zatdan mahrum bolmana taýin bolup çykdy. Biz gorlamaly. O Hudaý saklasyn, o bir zat bolaýsa, ol adamyň ady, maşgalasy ýadyndan çykdy diýär adamam. Ýa gorlan oklar. Biz gorlap öwrenmeli. Ine gorlanmazda agdyýyrlyk başlaýar. Biz agdyýyr haçan bolar? Opozisiýa nämiş agdyýyr bolanok? Biz agdyýyr bolýas. Her wagtdan. Aktivistler häzir 60% aktivistler agdyýyr. Halkymyz agdyýyrda. Halkymyz bizi gorlanok. Halkymyz bizi gorlanok sebäbi halkymyz özüne inanok, beýleke inanýar ýaly. Şoň üçin men her wagt aýdýam. Hemme halky galdyryp bolmaly. İçinde mert, özüne güwün etýän, watan üçin hakyky ölmäne taýýar bolsa, namysyň bar bolsa, inatan arasa bolup, sana arasa terbe beren bolsa, öňe çyk. Görköz kimden? Soň ol ýeňiş guturan soň bir topar adam çykardat. Onda da çykmaly ýöne häzir iň agyr wagty öňe çyk gorka. Görköz özüňi. Näme sen bir ýerine garaşýan, näme aktivistge garaşýan? Sen çyk. Näme Murat Razakow sizden gahrmandyr öýdýäňiz? Ya men sizden gahrmandyrmy? Ýok. Ya Miral sizden gahrmanmy? Ýok. Ol namysy bar. Ol adamyň namyslary bar. Şu aktivistleriň jogapkärçiligi bar. Bizde ýok şol. Biz jemgyýet jogapkärçilik diýmek ay bir ol bir bolmajak başga bir planetaň, başga bir döwletiň bir zatlary bize degişler diýip pikir edýär. Jemgyýet jogapkärçiligi sizin doğun arnaşlaryňyzy, çağlaryňyzy siz şurada bolmasam gorar. Çağaňa bir zat diýse, günü başga ýere ulakyp, näme zatna şunu elleýän. Elleme, aýrylyp, kowarda kanun ýanky berjaýlar. Ine şonu aldyrmaly biz. Bize ýok şonu. Bir ýerine tutup alyp gidip oturan bolsa beýleksi, ýanky tow Hudaý saklasyn diýär. A sen barıp düşün şo, sen goňşyň, dostun, tanamasan watandaşyň, näme zatna alýan, näme şol adam sana diýip bir ağrını tut, arka tut, ine şöyle agdyýyrlyk görünýär. Edemiz o. Biz özümüze inanýarys. Bizim özümizde derek yok. Şol bir iň Türkmenistanyň iň agyr zady şu iksan diktatoryň Türkmen halkynyň moral taýdan ýykyp gözüniň oduny alyp şunu getireni ine bizde derek yok. Ine şunu biz ine aýyrmaly. Biz şunu priznamat etmeli. Şu bizde bar, boldy. Ine şunu näýle öňütmeli. Şol ýuwaş-ýuwaşdan ýa-ni onu dinläp, muny dinläp, oňuňa gurlaşyp, kelleňi açyp ýürek gitmeli. Bolly ho, çydap bidilik, ağlap göz ýaşlar, gözler köýlüp gitdi. Gaýgy edip ýürekler döküp gitdi. Diýişimizi gyzyp, sabır edip, ýa-ni diýişler dökülüp gitdi. Boldy, mundan beter näme gerek? Bütün dünýä maskara boldy. Şu maskara bolamda aktivistleriň ýa-ni sebäp diýip, ýok. 30 ýyllar mer maskara bolup gelýär. Şonuň üçin hemme kişi aktivistleri gollamaly. Kim bolaýsyn? Haýsy rankda bolaýsyn, haýsy derejede bolaýsyn, tapagy ýok. Gollamaly. Isleýän bir rezultat, isleýän bakdy durmuş aktivistler bolla.
Şolar sizin için canlı verirler, ölürler. Yöne bizim baklı durmuşumuzu kururlar. Sağ olun, inniki sorum olsam. Cengiz Байтемир yazıyor bu bölümü. Вопрос на сегодняшний день: можно ли отправить детей на школу или стоит опасаться заразиться ковид? Мирали? Хочется опять же сказать, geçen yıl Türkmenistan'da gülkünç bir vaka, bütün dünya lockdown, mektepler yapık, metitler yapık, magazinler yapık, iş yerler, magazinler, halka öyünüzde oturun, öyünüzü koran, şu ad birinci valına, ikinci valına gidip du diyen vakti, bizim yurdumuzda özünü korumak için maske giyen adamlara ceza salıp gezdiler, polisler, straf ettik gezdiler. Ona da hükümet ettirdi, kararını verdi geçen yıl. Смешно было. Bu yıl olsa bütün dünyada bir yenilik var. Koronavirüsün birinci, ikinci, üçüncü derdimini geçtiler. İndiki adımlar bilen görüşmeye tayarlık koruyalar verin. İndim zastavit edip mucizet maske giydir ya. Yurtta korona yok deydir ya. Tozan ölçükleri deydir ya. İyi üstünden hem çağalara mektebe koyuverdir ya. Adamlara üşürüp pahta uğrattır ya. Aranızda mesafe saklan diye yurdun içinden havarlar geliyor. Avtobusun içi hırın dıkın. Bazılar hırın dıkın meydanlar, hırın dıkın iyilin var yani yerleri. O bankamat o çıtları, çörek o çıtları var ya da gurrun yok. Hani sen ne ayrı üpçün ediyen bunu? Hani ne ayrı üpçün ediler ne o ilişkili polnüstü absürt pal ne işne? İdiotizm şey diyeyim ben. Devam ediyoruz. Спасибо. Думаю, достаточно. Murat? O doğru dediniz ya Mural ağa. Benim şu an koşulayan yine sizin aydanıza koşup geçecek ustayda yine yanına yakında şu Pamilovka'da Pelvan Nehmet şu familyası aydımçımız var ya bizim Sungat işgalimiz. Nehmet şu Pelvan. Düşündüğünüz Pelvan vatandaşlar. Halmuradov. Halmuradov'un şu onun bir videosunu gördüm de ya o tayda halk birine giriyor o çırdan beter yani birbirine yapışıp kucaklaşıp yanına edip o tayda da yok diyende şu mitinge çağırsan o şonça adam gelmez. Mitinge çağırsan ezad için de özünün azatlığı için yöne böyle indi söyleyensiniz kovu aydımçı benim dinleyedim. Yöne şu vakt koronavirüs var. Arada distansı size aydınlandıra distansı koymalı 1 metre. Onun yalnız adam yok. O tayda seyrediyen videoda hiç ne polise kulluğu var seyrediyen. Hiç sat yok. Ondan sonra diğerler hani koronavirüsten öldü. Ölür kan yaşını. Özümüz günahkar yani şu tayda da. Neyse de hükümeti tankıtlasa yine de günahkar halkın özünde de günah halkın özünde de var. Halkın özü de birazcık olsa da bir yine cana diyeniz öyünüze düşündürmeli. Arana zat koy, rastayani koyup yürü. Birinin yanına baramak maskada her biri şunu yal düşündürse ve talep etse özünün maşkalasından şu maşkalasında bir adam kemelmez. Hani atyas biz berde vaktsinadan yeni näme boldu. Yönü esas zarajeniyada şu birbirine yanına yaklaşan vaktinde yakından şu temastan bolýar en köpüde. Şoň üçin vatandaşlar şu taýdan haýyş edýän häzir ýanky Muralağın aýdyşaly bütün dünyada biraz yumuşadı. Yöne Türkmenistan'da jowjowlap var ya bu koronavirüs. Bu bizim Behrivan arkadaşımız da hiç sereden ok. Onu yazatları. Şoň üçin menin diyeceklerim bu şular. Sağca olun. Oya sağ olun. Timur, Türkiye'de? Я недавно звонили научно-исследовательский институт в Новосибирске, там учеными пришлось разговаривать по коронавирусу. Да, он мутирует, да, он этот заразный, но оказывается элементарно, что если детишки, если есть иммунитет против обычной ОРВИ, например, иммунитет нормальный, если ребенок питается правильно, если ребенок получает вовремя витамины, то есть и соблюдает режим дня и соблюдает лишние гигиены, значит, то как-то проблем нету, тогда он не заразится, значит. Поэтому говорит, обычный
Три гвоздика, вот Рина пожует утром, например, да, вот так. И серый день, пожалуйста, ОРВИ не возьмет его, потому что это как бы тоже как ОРВИ же, это ковид, только мутированный. Поэтому я думаю, что соблюдая элементарное, что лишние недели и питаясь правильно, я думаю, что ребятишкам ничего не случится, потому что у них иммунитет сильнее, чем старых. Спасибо. Benim şu çağlar hakkında ben geçir gelip durun da bağışlan. Çağlar hakkında benim fikrim bolup bilse şu vaqt qoy vermeli değil okuluna. Benim fikrim çelli. Ne üçün deyəndə çağıdır o. Onun immuniteti güçlüdür. Yani immunni şu zadı zarajenyanı adamları yokuşturan şu çağlardan bolya en köpem. Şunun üçün bərdən şu görüp öğrenim şolardan kən geldi. Çağlar yakalaya şu keseli yokuşturuyor enelerine zatlarına ondan sonra ortaya çıkıyor. Şunun için bolup bilse sonra onu bizde bir normal bir adam yok şu vakti görüşümüz yalı bir okulda bir verip duran bir alıp yatan bir zadımız am yok. Şunun için bolup bilse bir ay geç gitsin yönü şu vakt iminle hazır beni görüşümde şu vakt iyi vermesinler. Görüşüm şu düşüncem bu. Sağ olun. Benim bir söz koşayım. Yine Avrupa'da bir yerde 12 yaştan 17 yaşa çelli hazır vaksinasyon başladı. 17'den aşağı 18'den aşağı etmeyediler de. Hazır başladılar. Çağı olsa da. Yine mektepte eğer klassa bir yaraymasa birden yaşın maşgalasına COVID çıkaysa onunla şu klası test ediyorlar. Şu COVID şöyle barıp mı barman? Baran olsa derhal klası yapıyorlar. Rovna 17 gün yapıyorlar. Şunun için çağanı iyi vermeli mi, iyi vermeliler mi? Çağan eğer de yankı oğlunun aydışarlı immuniteti güçlü. Yönü çağa sana geçip biliyor. Şurada belli geçtirmeye bana bir soru geldi. Murada koronavirusun haysi görünüşü qoğuşuq, haysi görünüşü yengip bolya. Koronavirusun hemme görünüşlerinden yengip bolya. Haçanda sen vaxtında yatsan 8 saatdan köp işlemesen, bedenine yankı neme versen, spor etsen, sveş hava çıksan, vaxtında da vitaminleri yiysen. Eğer de şu dağıtlar bolmasa, onun üstüne de keserlerin bağlı olsa, onu mümkün sen yeni bilmezsin, даже prostudan. Şol adama bağlı, koronavirusa bağlı değil mi? Koronavirus 99-95% adamlar yengip geçiyor koronavirusu. Haçanda yengip bolmaya, haçanda yankı iyidinle keserler bağlı olsa ya da o koronavirusun ağır görünüşü gelenine Sağlık Saklayış Ministerliği iştahat etmeyen adamları yankı demisma olanına hemmesi uyuşup reanimasiya baranına öyle aparatlar, kislorodlar yetmeyen yağdayına adamlar ölüyor. Şunun için bir yerde çağanlı eğer de mektepte koronavirus bağlı olsa iyi vermeliler. Yönü eğer de mektepte protokollar yankı sanitar protokolları hormat koyulup distansiya, maska, elini yuya şu dağıtlar yankı edilyen olsa onu berip bilersiniz çağanlı. Şunun için her mektepte onun direktörüne, molimlerine bağlı, içinin protokoluna bağlı, içinin bolyan dağıtlarına. Onu siz cevapkayçılık alıp siz çözmeli. İnlik soru bağılsa? Murat Kurbanov ve Murat Razakov, Timur Serdar Hocanın soru. Yurttaşında 1,5-2 milyona golay göre näme sebepten misin çıkmıyorlar. İçinde korkya diyelim. Daşınaklar näme korkya? Gatı soru Türkmenistan'ın ayağıylar hareketi ya. Hani Miralı sen başla. Ay böyle. Yine de şahsi fikrimizi, şahsi görüşümüzü koymak bilen elbette bu soruya cevap verip olur. Şeyle diyelim hani Türkiye'de geçiyoruz, Rusya'da geçiyoruz, aramızda siz geçiyorsunuz, Avrupa'da, Kipr'da Murat dostumuz. Şeyle bir yağda var, halk bilen görüşülüyor, halk yanında bir komentaryan birini okudum. Erteden akşama 12 saat, 13 saat işleyen adamlar, oğlanlar, kızlar var. 13-14 saat işleyenlerin var, kafelerde, rahatlarda da, 7'den 8'de var ya.
gece 11-12'de gelip ölenlerim var. Действительно köpsi katlaşıp yetişmek bağda dursun. В любом случае bir zat var da ehlimizin söygülülerimiz, yani söygülülerimiz diyen vakti düşünmeliler cinsi maşkaladın erkek tarafı ayal tarafı erkek yok. Enemiz, atamız, doğanımız, yakınlarımız, doğan kardeşlerimiz, komşuyumuz, dost yarımız, selamun aleyküm. Все люди, кого мы уважаем, они живут в стране. И sonunda köpüğümüz kıynansak hem yurtta kazancın köp görünüşünün yitik gidenliği sebepli mecbur olup şutaya işlemene geldiler. İşlep öyüne pul uğratmak için. Şu pula mehtiyat yol oturan maşkaralar var. Ayma ay hepte barttırmasa bolana. Hakikattan şeyle bir zat var. Tavır olanlık izlevilen gürleştik verin olur umuman. İçeride görünen aklar halkın arasında katıkan olur ya görünmeyen oturan. Bize bundan yaş şoğa şol hareket amala açacak günü bizden öňüne Türkmenistan'a bararlar gata arkaýyn bolberin ayağa kalınacak günü. Şoňa ýança görleşen halkyň gelen netije şo. Haçan gideli yurt kırılıp barya, yakınlarımız kırılıp barya, üyüşüp ayrılayan bolsa şu rejim, yurt ütkedilýän bolsa, gelin şonu ütkedelin, ýöne halka da bir makul bir yol görkezin, şo yol bilen edeliň diye. Hiç kime ziyan yetmeyecek şekilde. Sağ olun. Murat? Emmelin hazır açık gepim belki gün alarlarda vatandaşlar. Yani şu anda da aydayın. Umumaydanda halkımızın ehlisinde yankı Muralı Garagul'un şu ağamızın aydışı da doğru aslında. Köpsi 12 saat 13 saat işleye yani ol bir bahana benim görüşümde ne üçün diyende özü hem işe bolup duran o konyalı çıkışlar, mitingler, yani nämeler belli bir günü öyle sonrasam ruhsadan berile niyetin bolsa içinden. Çünkü näme bir gıyız çağırsa ere oğlan bolsa çünkü bir zarat wagt tap çık gidýär şotay gıyızan bolsa şoňa da bir özüne gerekli bir zady bolsa şolondurup ruhsat alıp yine çık gidýär. Yani gelelim şunu yazatdı edenok. Näme üçün ınananok. Yani ınananok diýende de ol bir o ilki bilen özüne ınananok. Yani özünün men çıksam menin peýdam bolur mu diýen bir zady var da şoňa özüne ınananok. Özüne ınamı diyelim bolsun. Ondan sonra da ol halka seredýär. Hani halk az, halk çıkanok. Yani bizi şu wagt seredip dur. Şu vatandaşlarımız. Hatta şu sorak veren hareketteki ayal gyzlarym şu soragyň atwetini bilýärler hem ýöne dinlejek bolýarlar kapitaldakileriň pikirini. Ýöne özleri hem bilýärler şonu. Diýjek bolýan näme berde hemmesinin şu wagt bilen asyoşdan liçil edip östürüp düşündürüp açıp yol görkezip çıkarıp üşürmeli de bunun başka zady yok. Biz her diýende me bolana kon ýazdyk ve asyoşdan bolýar. Любой прогресс asyoşdan bolýar. Eğer sразу bolan birden ösen любой progressam onda diýme bir hilegerlik vardır ya da o taýda bir behvid vardır diýip pikir eden. Ýöne şu wagt bizim gidişimiz gowy ve ösüşen bar, ösüşen gidip dur ve nesip edeninden bir ýyl soňuňy şu gepleşi bir ýyl soň dinlediğimizde görürsünüz näle netije bolar. Men size söz berýän. Sağ olun. Sağ olun. Timur? Sağ olun sözlerin için. Şu yine bir tosuncu var. Bize demesek görsek şunda tosuncu var da işlemezdi ve şunda Haramazzadan yol näme safarmat bilmem sulan nämede şolar göz harabi işler başlandı näme diýär Türkmenlerce dinle oýanmaly lan tapmala aýlyklary az bolmaly. Eger de aýlyklary köp edip olar metre ýapmaşlarar zabatlaw ederler. Mesela nihalar diýip şey diýip
Biz şu vaxt istikinde şu vaxt 96 gazeteci var da. Şoň üçin olan şondan beri ol harga adamlara az aylık berip, olaryň mulimlara beýlekere az aylyk berip, olaryň başgasyny baksak bolup, bizat kalýarlar bola. Waýenlere bir şey bola, bir zat satyp bola. Hiç bolsun şu döwletleri adamlara şol dämet azalyk edip, az pul berip, korkuzup, ürküzüp, şol korku diýen bizim halkymyzyň esine geçip üstünlüğünü yetmiş oldu. Yine Murad'ın açısından tarihte birinci gecek artı yıl içinde bütün başa haramda değildi. Neyse adama çıkıyor. Tarihte birinci koltuğuna taşıyor. Yine açıdan şu birinci süreçler var. Bugün İstanbul'da 3 adam çıktı. 5 adam çıktı. Yine bir yılda tam yetip olsa müngerçe adamlar çıkıyorlar. Sağ olun. Okey. Bolun mu? Sağ olun. Okey, sağ olun. Benim goşayın bol Miran ay. Spasibo. Şu ayda bir zat diyecek kolen yani Murat Razakov diyenden soň aklıma geldi. Biz Türkmenistanlılar, Türkmen, Özbek, Kazak, Kırgız, Azerbaycan, Gruzin, Nimet, Razin, Sivsiya, nacionalist, Katorcu, Türkmenistan'ı biz özlerimizin yaşlılarımızı dinleyip öğrenin. Aksakalımızı, enemizi, atamızı yaşlıktan şeydik öğrendik de çüş gürlemediyse şu gürlemen oturup duruz. Plus ко всему этому indi bir gürleyip çıkıvranımız beri şol garların köpsi hani garların köpsi diyeliyade biz bilen gürleşen katnaşyanların köpsi şeyle bir zat deyip başladılar. Onlar hani köpsi ömrünü berenler var yani 30 yıl beri kıygırı otuyoruz, ayda otuyoruz diyenlere gelsin şu söz diyenler. Halkın önünde bövet bolmasınlar. Sizin elinizden icraat gelmez. Siz icraat başarmazsınız. Siz kim? Hükümetin başında oturan kim? Biz etip bilmedik plan vakti diyen günler geçti. Bizler yaş. Siz biz için karar aldınız. Bizi satıp gittiniz. Vaktinde icraat etip bilmediniz. Şimdi biz 40, 45, 35, 25'ler karar almalı. Öz çağlarımızın geleceği nehili olmalı. Biz bugün özümüzü bütün halk olup nehil alıp varsak bizim çağlarımızın, bizim yurdumuzun geleceği hem şonun yalı olur. Bugün mert, aygıtlı, mekam, ağzı bir olup git deyip bir ağız söz aytıp bilsek Türkmenistan'ın geleceği Türk ölüp giden Türkmen başın aytışıyalar hakikatten hem altın asırı örülür. Spasibo, вот это хотел дополнить. Bolya. Benim goşlayan hem aydıranlar için açık başkalardan goşladım öyle. Senin biz ömrümüzü Türkmen halkı olup, men Türkmen halkı diyenimizde yani Türkmenistan'ın granitsasının içindeki hemme yaşayan adamlar sen происхождениең Özbek olsun ya yeni bir zat ol, Türkmen pasportun var mı? Türkmen sen. Beyarda yine Fransa'da Fransız pasportum var mı? Fransız diye. Men orijinalım Türkmenistan'dan beydeki yani İtalya'dan Pakistan İspanya'dan tapağı yok. Fransuzlar deyip biz ses veriyoruz. Bizim hakkımız var ses vermeyene bir devlet dolundur. Çıktı işliyor yani Fransuzlar dedi. Şuraya Türkmenistanlılar değildi, Türkmenliydi. Şunun için şu granisanın içinde ve daşında yaşayan özünü Türkmenli pasav eden hem Türkmenler edenler. Kaşkaderya'da var, Osset'te var, bar yerde. Biz Türkmen olup ömrümüzde hiç var öz haklarını da görüştük. Biz görüştük o sultanın yani Behvidi için, biz görüştük vatanı elimizden alacak bolsalar bizim yani tohumumuz için, vatan için görüştük, yerimiz için görüştük. Yine öz personel haklarımız için ömrümüzde görüştük. Amerika'daki yaşayan adamlar yani 100 yıllar, 200 yıllar görüştüler öz hakları için.
Yevropadaki näçe söwüşde uruşlar geçdiler. Olar hatda padşahyny Fransada köşküne getirip şöyle yani plasta kilidini çaptılar. Gaýdyp şu padşalar gelmedi yani. Olan bir gowda bunu kanun esasında çözmeli bolun şonam etdiler. Şonu ýaly öz haklaryny gorudylar. Biz gorak göremiz. O son kimde kim soralar ya. O tok näil nimeden? Protestan. Protestan tok gaty uly. Haçanla sen hakyny talap etmesen, misal üçin şu zady etmeýände geljek katastrofan möçberi ummasız. Ine seredin. Hakymy talap etmedik, inatamyz etmedi, biz etmedik. Ine geldi haramzada. Diňe bir maşgalany, bir adamy däl, Türkmenistany duruşunu, Türkmen halkyny duruşunu türmäge sokdy. Katastrofa diými? Näçip? Çağamyz, misal üçin çilinçek başlasa ılgaba ýet, ey çilinçekme? Senine bedenine nimeň bar? Ýöne hakymyz bozulsa imsmotir. Çilinçekini bilen boljak katastrofa uraya ular. Ýöne hakymyz almasak ine näil katastrofa. Ölüp gırılıp dur. Haramda koronavirüs yok diye. Demek koronavirüsü kömek gelmeye ve şu koronavirüs karşı hiç şeyi yani çare geçiremem. Yok. Yok daha da ne yapacak? Türkmenistan'ın 45% ilatı daşından içine salanı. Ölsün cesedini salanı. Niye de bolu şu hatta? Neymiş bol ya şu hatta? Men hakkımı talep etmedim. Sen hakkını talep etmedin. Şu ul katastrofa getirdi. Şunun için häzir bütün Türkmenistan'ın tarihinde vakti geldi. Haçanla bir inni Türkmenistan'ı ulu çukurdan Türkmenistan türmeden çıkarmak için her kim öz haklarını mecbur almana geldi şu vakti. Mecbur oluyor. O keyfini aydanda o haklarını aldı. Biz mecbur şunu etmesek şu devleti, şu sistemanı, parxorluk sistemanı, şu diktatorları başka yolla ayrıp bulunur. Zahvadet gördük. Yine Türkmen başı zahvadetdi Türkmenistan'ı. Havarmadan yok 91 yılda hemmeler uğlap durdu. Prezidentin ne emediğini bilmeyen durkalar. Şakır şükür 3 tane yüreği bilen yani şakır şükür etti de devlet aldı. Havarmadan olmadı. Birinci saylovları geçirdi. Yeka bir öğüdü kandidatlı saylovu geçirdi. Hiç ol saylov mu? O prosto varavstvo, maşinçistvo. Biz ünsön vermedik. Ay bize haklarlıkka ol birinci verip yanan sonra yukarıdan aşağı haklanmadan. İkinci zahvat. 2002 yıllar yine çinovniklar bular bir grup olup yine şu sistemanı düzelt deyip biz başa gelir. Biz yine sistemanı düzelt deyip yani 2002 yıllar Şeyh Muradov ve grupası etçek oldu. Bolmadı. Golu getirmedi. Bundan beter kısıp başladı. Üçüncü zahvat. Berdimuhamedov 2006 yılda 18 dekabrda neme ölüye Haramaş ölüye bu 4-5 gününe Yokurta Bey'in başını türme sokyalar. Hemmeler beylikler türme sokyalar. Dine nadyojna adamlar koyup 2 saniyene Türkmenler adam manipülasyon için bir balbes öğünün ortulmedik. Dünyanın tormuzu vice-premier volum öğünün ortulmeyen bir haramzadani öňe goýup goýýan. Zahvat ol bu zahvat Türkmen halkynyň zahvaty da inni Türkmen däl iksany haramzadan zahvaty. Dowam edipdi. Inni 4-nji zahvat boljak bolupdy. Ine şugun Serdar Berdimuhamedowyň dogluny. Inni şu haramzada Berdimuhamedov pikir edýär. Näil döwlet ogurlap borka? Halk masalada ogurladym. Suutları ogurladym. Yerine yetirici hükümeti ogurladım. İnni men halk masadym üstünden saylawlar geçirmen ay ýadadım yerime ine men orunmasarym Serdar Berdimuhamedov gowy işleýär şul Türkmenistany batyryp birli. Hiç da düşünen ok men ýaly. Yine de ogurlap men ýaly diýýüs bolar. Şunu goýaýlyň diýse, hemme pampersli ýaşular çykyp tuvalede gitmeýäni gysanyp, ýani el çapşyp çap tuvalede goýarlar bolýar. Düşünmän el çarpışıp bunu Serdar prezidenti qıyralarda yine zahvat bolup gider. Bir kanun ýagdaýynda bolsa zahvat bolýar. Ne 4-nji zahvat. Biz haçana çeli uhlap ýataly. Men size soru berýän. Ne Türkmen halkyna soru berýän. Bolho
maskara bolup bütün dünyada belli oldu. Indi Türkmenleri beýleki döwletler mysal hökmüne getirýär. Seredin Türkmenistan ýaly bolarsyňyz. Halkyny görýäňizmi? Halky ýaly ýanky gulçuga batarsyňyz. Bütün dünyada aktivistler bir ýyldan beri ýanky aktiv hereket edýär. Oňa çelli 30 ýyllar iksan haramdada bütün dünya belli etdiler Türkmenistan. Türkmen halkynyň tupoýdygyny, Türkmen halkynyň özüni syýlamaýanlygyny, iksan diktator Türkmen halkyny oynadyp, bütün dünýäň adamlar gelenine oynadyp, el öwüşüp adyp görkezýänini ýadyňyzdan çykarmaň. Muny men aýdamok, muny Saakashvili aýtdy. Şaýat hökmünde. Türkmenistanyň haramzada prezidenti Saparmurat Harammaşy Medewda Gazakstanda ýygnak bolan meselem vice-premierlerini şeýle eline goýup emedeklep eline oşadýardy. Beýleki döwletleriň ýolbaşynyň ýanyna. O tunç dämi, maskarçylyk dämi? Öz kollegaňy, işdeş ýolbaşyny beýleki döwletleriň ýolbaşynyň ýanyna maskaratyny berip eline oşatmak. Dilçe görüp eline oşadýar. Maskarçylyk dämi? Näme şu ýaly adamlar näme? Halkyň aladyny edýär. Ýok. Ine aladyny etmeýän hem şoňa geldik. Indi men diýjek bolýanlarym. Haçana çelli ýatyp haklaryňyzy alman. Türkmenistany mundan beter türme atacaklar. Indi bet edelim. Şonuň üçin biz haklarymyzy almaly. Haklarymyzy almasak başga çykalgy ýok. Sen ýanky eline ýara gal, ýene zahmat bolar. 5-nji bolmasa 6-njy zahmat bolar. Başga bir gruppa sana ırda bolman, olam zahmat eder, buluş gider. Dini kanun ýol bize 3% millet gerek. 3% milletin hem Türkmenistan'da şuun 3.750.000 adam yaşa, daşında içinde daşında, ofitsialna. Şonun 3%'i 90.000 kolay adam gerek, katıysa 60.000 yeterlik. Biz Türkmenistan'ı demokratik yolu koyup, adamlara bilim verip, önkü düşünmeyen adamlara düşündürüp, haklarını berip, şu haklarını berca edin deyip, yani kaldırıp bilimlerini inlik eder, gelecekte hiç haklarını yitirmedi yani. Hem devlet östürüyoruz, hem cemiyet östürüyoruz, hem bilimler östürüyoruz. Yani şu demokratiyan yolu şu. Bağışlan köp aydaydım, vaktan çıktım. Başka soru olsa, Timur'a verdik mi? Timur aytti hava. Başka soru olsa, можно ли, не уведомив местные власти, выходить на улицы с флагом ТМ, с лозунгами Туркменистана вперед? Чем это может грозить в случае задержания? Миралы тең теживан var. Я так думаю, что этот вопрос адресован для Türkmenistan'a, ne zaten Türkmenistan'ın içi için verilen soru bolmağa ihtimal. Türkmenistan'ın konstitusiyasına ruhsat verilen. Yani haber vermen çıkan ýagdaýymyzda näme boljak? Olan belli zat. Haber vermen çıkacak günümüze bizim en esası ulu protestimiz bolaýsyn, yurt bir açylar, bizim bir yurda baraýly nesip edenden. Ähli halk olup proteste çıkan günümüz isat bolmaz. Köpçülik olup çıkanımızda. Sebebi Türkmenistan'da 115.000 polisiýski bar eken, 5,5 milyon halkyň içinde ya da 2 milyon halk diýeli. Cemlenimize karşımıza çıkacak adam 300.000 adam. Buna 5 vilayette bölsen her vilayette milyondan gowrak halk var. Her vilayette de 20.000, 30.000, 40.000, 50.000 военнослужащий var. Onun näçesi halka karşı el göterer. Так что думаю, этот вопрос еще время есть для его обсуждения. Его еще рано задавать. Türkmenistan'da o gün ayağa kalan günümüz görürüz nesip edenden. Okey. Sağ olun. Timur? Я думаю, Муравей сказал правильно. В принципе, это возможно, когда вот сейчас, если дорогу откроют, народ будет возвращаться в Туркменистан. Вот. Тем более, кто живет за границей, они уже тоже просвещаются, все смотрят там. Некоторые, очень много активистов, поэтому иншаллах будут все нормально, будем выходить все. Мы же увидим Туркмению. Главное, чтобы дорогу открыли Туркмению. Okey, sağ olun. Benim goşaýyn şu soralar, men goşaýan olanyň diýen adamdan Türkmenistanyň konstitusiyasynda ýazyly. Ine her adam
protest etmeyene ya cemiyet ya da gruppa çıkıp nerede açığını bildirmeyene hakkı var. Şöyle de yazılı değil. Ruhsat almalı. Eyyam konstitutsiyada berilen. Konstitutsiya Türkmenistan'ın esas kanunu. Şu yerde yazılan olsa hemme instruksiya, görkezme, ukaz prezidenti hemmesinden yukarı. Demek ruhsat var. Yöne neyemçip ruhsat soruluyor. Yine misal için uydamliyene hükmünde. Yine biz adalet platforması bilen pasport sanunu geçirdik yani konstitusyonunu. Biz ruhsat alamız yok. Biz yemeli uğrattık. Yine şu gün planını biz geçirecek protestimizi duyduruş deyip. Olur mu anardan cevap veriyor? Hovo 16'dan 17'ye çeli geçirilersiniz deyip ruhsat derler yani sıkı savani değil ya. Tekrar neyemçip ediliyor? Mümkün şu yerde şu günü estafiyete geçecek. Ya bir bayramçılık geçecek. Ya da şu yerde Türkmenistan'ın prezidenti gelecek. Şu yollar bekleyecek. Yüzde şol yani merapriyatı için. Eğer şu dağıtlar bulunur. Пожалуйста, sen geçirilersiniz. O konstitutsiyada verilen şu konstitusiya Türkmenistan'ın Avrupa ya Rusya konstitusiyası hem yerde dendir. Yönü Türkmenistan'ın prezidenti ve onun emhimeşikleri bunu başkaça düşünüyor. Şunu işletmeyecek oluyor şu kanunu. Yok bana ruhsat almalı ya. Ay ruhsat neyemçip almalı diye düşünen oklar. Ya kanun bozuyalar bilen oklar. Şunun için ruhsat gerek gel yönü uvidamleniyor gerek. Benim protest kurnak gördüm. Uvidamleniyor diyem. Anadan cevap veriyor. Genim oraya neyemçip bir sana vermeli. Edilir akıyım. Problem ne? Genim oraya Şunun için eğer de şu yerde mesela için pasporttan protest geçirmeler qadağan dileyen olsa onunla şöyle znak olmalı. Köçe znak yani. Her köçen yani şu nokodundan o nokoduna çelli şu devletin pasnavleniyeti olmalı. Şu plan sebepli şu köçeden şu nokoddan şu nokoda çelli hiç hili miting, protest, merapiyatı geçirilmeler это дорога стратегического назначения, yeni deyip yerde znak olmalı ve hayti kanunun esasına, hayti artiklin esasına, hayti ukazın esasına bolonluğu yazılmalı şöyle. O zat yok olsa onunla istendik yerde geçip oluyor. Türkmenistan'ın konstitusyonunu, pasportunu, serdin akçayını geçirdi mi öteni? Eğer Amerika'nın akçayını onu geçirip bilen olsak, onun önüne geçirip bilen olsak, onda ne yapacak? Türkmenistan'ın konstitusyonunun önüne İstanbul'da geçirip bilen olsak. Şunun için bu da hatları doğru düşünmeli, kanundan çıkmalı. Kanun esasında istendik yerde geçiriliyor. Türkmenistan mı olsun, İstanbul mu olsun, Amerika mı olsun. Yönü Türkmenistan'la protest diyende narkoman, idiot, haramzada Berdimuhamedov'un yüreği durup başlıyor. Şu sözde. Biz Berdimuhamedov'u protest diyen sözü öğreniştirmeli. Şunun için ne cevap şeyle. Yine soru olsa Toyota Corolla yazıyor. Salam. Şul bir sorum var. Men düşünmedim. Siz teyasin görmediniz mi? Türkmenistan 1991 yılında oktyabrda karşılık aldı. Neme? Sentyabr 20 kutlayar. Aldı. Neme sentyabr 27'sine kutlayar. Ha. Neyem çip oktyabrda aldı, neyem çip sentyabrda geçiriyor deyip soruyor. Mirali? Yine de şu yatan yere yaktı olsun Türkmen maşı yadım uçuşuyamenin. Sol Ölmez'den bir reportaj veripdir eken bir gazet jurnalı 2006 yıldan Ölmez'in ön yani. Men ölenden son köp saatı ütköderler, pulam ütköderler, adıma yitircek olarlar diyen vaktim. Naha şu ad seredin 91. yılda gelen konstitusiyanın kararları bilen konstitusiyası bilen geldik 2006 yılı. Şol aralıkta bilen tek gezek ütködildi. Ve 91. yılın 20. oktyabr görkezilik geldi. Şahsi pikirim. İnden bir 2006 yılın dekabr ayında 2007 yılın fevral ayından beri bir täze hökümet Gurbanguly Berdimuhamedow'un garamagyndaky şoň spatyndaky ýurt dolandyrşyndaky ýurt ýolbaşçylary ýene de öz täze bir sistemasyny oturdup bilmek üçin milletin taryhyny,
geçmişdeki 30 yılın içinde bolup geçen 25 yıllık tarihi belki öçürmek maksadı bilen. Hani bağışlan, bugün ertir dünyaya gelip geçici, biz siz olar bular gidenler sonra bizim çağaları kalacak, 20. oktyabr yağdan düşecek derlemediğini, vakti gelende, yıllar sonra. 27. sentyabr, Gurbanguly Berdimuhammedow naşit ettiği Türkmen başını umaniyattan çıkarttırmak berdi. Dine öz kultunu kaldıracak. Türkmenistan olsan gelecekte Gurbangulyň atasından kalan mülki, lişni sobstunisti, Türkmenistan'ın halkı onun verine poddunu rabi, kullary diyen bir düşünce verecek bolýarlar. Şoň bir başlangıcı dip pikir edýärne. Erkenç bir zat aslında oýlanyp çeretsen. Haşy sesi çıkmayan oturanların birinci pikirlenmeli zatlary şo. Sen alıp oturan maşynyň, gurup oturan jaýyň, yine bir mellekde dikip oturan bir kafe, restoranyň eti bir gün gelecekte şo birine bir değişti bir mal mülk bolýar, senin şonu yerine getirip beren bir talabandan tapagyň bolmaýar. Pul gazansaň, maşyn minseň, beýleki gurjak galak bolup ketseň. Şoňa bir başlangyjam bolup biler, sebäbi bular 100 ýyllyk belki 300 ýyllyk planyny çizendir. Oğlum bolar, oğlumdan soň aktygym bolar, aktykdan soň çoğulugym bolar, men öler giderim, men dinastiýam sürer gider. Bütün Türkmenistan bundan soň diňe 20 sentyabry biler. Şahsy pikirim. Sağ olun. Okey, sağ olun. Murat? Mene bu soruga geçeýin. Siz özünüz jogap berin, dinleyin. Bolýar. Meniň alan maglumatlaryma görä Türkmenistanyň şu gedek 27. oktyabr 27. sentyabr geçiriniň sebäbi ine şu gün Serdar Berdimuhammedowyň dogulun güni. Şu günden başlap erteden Serdar Berdimuhammedow prezidenta geçip bilýär istendik güni. Şunu şul adam öňünden, ýani bir ay öňünden şul oktýabrdaky bayram 27-ne geçirip, oňa da halk maslahatyny goşup, ýani bir gezekde Serdary prezident etjek bolup tüýşüren. Gyssanýa, gaty gyssanýa, gün-günden ýagdaý kıynaşyk dotýar. Görüp dur. Hem pul ogurlap yetişip gelýär, ýani gaçmaň öňünden, hem muny prezident edip iki ýol alyp barýar. Hem muny prezident edip, ýani ýumşadyp halkyň öňünde oktýabrda ýollar açyp, halkyň azajyk ýani rehimlik berip, ýani açyk pesetmek. Ondan soň ol açyk çörekler, paýlar, ýani nahallar, paýlar, paýoklar, paýlar, Serdar açyk özgeçlikler eder. Ýani Berdimuhammedowyň özgeçlikleri. Başta gelende internet açak diýip, iki internet kafe açıp yaptı. Ine şu ýaly kiçijik manipulasiýa halk etmek üçin populistik hereketleri ederler de halky ýene alýarlar. Muňa zahvat diýilýär ýene. Sebäbi näme men zahvat diýen? Haçanna halk ýani taýlara çykyp ses berip halk taýlanýardyna zahvat ýok, şo tordy. Bul taýlalar. Şu biz taýlaları geçip gören baba. Gözüňi önüne getirin. Her gerek saylananlar şu haramlar 98,98%. Hiç dünyada var mı şu? Hiç yerde yok. 60% alyanlar yok. Bizimki 98'de 99. Neyemçi? O demek biz hiç vakt haklarımızı ulanıp göremdik. Seslerimizi ulanıp göremdik. Bunu oğurlap yatıylar. İyiden akşam açıldı. Bizim şunu etmeyen yadaymızda bu da kendi problema değil, bolýarlar, men näme? Men sesim kime gerek? Men protest çıkanım kime gerek? Men hiç zat çözemok diýip gelip ýordum. Ine şul ýoş-ýoşdan gysga wagtda 30 ýyl ul wagt däldir. Gysga wagtda Türkmenistan türmäge getirdi. Türkmenistany halkyny öz watanynyň ýokdugyna getirdi. Indi bizim watanymyz ýok, Berdimuhammedowyň watany. Şoň üçin uruş bolsa hiç görüşme. Ol bizim watanymyz däldi. Ýöne ýoş-ýoşdan şunu gotdanım geçip diýär. Häzir siz işçi migrant bolsaňyz daşynla, indi siz ýoş-ýoşdan ünt berseňiz, Türkmenistanyň içinde işçi migrant bolup barýar. Ine men maglumat aldım, şundan 3 gün olan Vatan programmasyna 1476 adama raýatlyk berildi. Afgan, Pakistan, India, plan tigran yerlerden adamlara raýatlyk berýär. Bize pasport uzaldan al. Haramzada raýatlyk berýär.
Şu gödüňüne getirip bilýärmi şu zatlary? Şoraýal kanun var diye. Şolara raýat bermenin näme haky var? Egerde konstitusiýanyň esasyna öz graždanlaryna pasportlaryny ýa-ni proдлевать etmese, uzatmasa, täze pasport bermese, onu näme bolar raýatlyk berýär? Diýmek, olar Pakistanlar, Afganlar pul berýär, 100.000, 200.000 pullaryny alyp ýegenler şakyrra pasportlaryny berýär. Ýene bolýanlar. 1476 daşyrdyň adamlary. Prezidentim gol çeker. Prezidentin golu bolmasa berip bolany. Anam çy gol çeker? Sebäbi Türkmenistanyň prezidenti Geraýinç Berdimuhammedow Türkmenistan dolandyp bilen ol bir zat ýegenlerini dolandyp bilen. Ýegenler paraxorlyk edýär. Spisygyň ýaly öňüne olam gol çeker bilen gol çekenler. Olam pullaryny gerip ýör. Men käwagt Şammy diýip bir iň deýusi, bilimsiz, biheppe, özüni jemgyýetiň içinde alyp baryp bilmeýän, terbiýe almadyk adam bilen deňişdirýär. Täze gylk häsiýetleri men diýär. Şol ýaly bizim milli liderimiz. Indi size sora berýän hemmäňe. Biz ösürsmi? Ýok. Biz öňe gidersmi? Ýok. Biz bütün sivilizasiýanyň, bütün 180 halkyň iň soňunda ýa-ni iň soňan bu torya ondan soň bir taçka bolar. Şo taçkaň üstünde ýa-ni şol gidýän halklaryň ýerine ýa-ni süýkünüp halk bolup gider, döwlet bolup gider. Başga ýol ýok. Bul haramzadany bizi 15-nji asrakyn götürýär. Ünferin Elon Musk turistlary raketa bilen akydyp şo raketany ýere düşürdi. Indi turizm açýar. Asmana. Biz haklanlar bilemizdi. Konvertasiya ýok bizde. Bir aýtsaň bir kelle sığmajak bir logik taýdan kelle sığmajak zatlar. Näme bolup geçýär? Biz özümiz hilamda, biz öz haklarymyzy almana gorkýar. O mitingde çykmany gorkýarlar, näme daşyna çykan oklar. Daşyna adamlar gorkany ok. Olar öýlerini ananok, olar öz haklaryny alasy gerenok. Alany bilenem olar bir 5 mat berilenok. Men ýene Türkiýe baranda maňa soru berýär. Burada näme sen şu zatda diýen? Sana 5 mat düşýärmi? Ýok. Men sana düşünemok. Sen näme şunu diýen? Ine şonuň akçyly. Bize öz pulumuzy şuňa goýup halkymyza kömek edenler. Bunu oraya paniýaty ýok. Düşünje ýok. 5 mat düşmese näme gerek? Men öňüm bir aýdypdym. Bu welaýatda ýollar ýapyk. Geçip bolany. Motorlar geçip bolany. Ýöne o ýerden bir ýer jaňatsa, gel şu ýerde bir $200 bir iş wa gazanyp bolýar diýsen, şulardan hemme ýollary partizan ýaly, remba ýaly ýüzüne neme çalyp, ýa-ni aşagdan çümüp, ýüzüp, ýa-ni hemme zat edip şöyle baryp şonu konar. Diýmek o kıywa. Diýmek şulardan şuňa pul berip haklaryny beremesen muht bolsa da alan ok. Şoraýal ýa-ni düşünjesi pes. Ine şu düşünjeni biz galdyrmaly. Sen haçan açelli daşyna iş migrant boljak. Hawa oturursun piwe içersin, ara içersin ýa-da namazy edip öýüň arasy saklap gidersin daşyna. Problema ýok. Ýöne watan gitdi. Ýöne Türkmenistanyň içinde garyndaşlarymyz moral taýdan, beden taýdan, psik taýdan, ruh taýdan, mertebe taýdan peselip bomja batýar. Bomja opýarlar. Size şol sözler, şuraya zatlar, wakalar size digen okmuşlar. Şoň üçin men her wagt aýdýan. İstendik adam türkmen bolsa, istendik ýerde, istendik nokotda, hatta kiň bir kijijik ýa-ni goýun bakýan meýdançasynda da görüşüp bilýär. Biz atmaska gözlemediler. Çıkmaly. Daşynaklar ha çıkmaly. Täze siz demokratiya döwletlerine, siz açyk arasa döwletlerde ýaşap ýörsiňiz. Ine 3 tane 4 tane adam şu referanyň başyna aýlanyp ýör. Hani bir rakitdimi? Şoň dokumentlary ama ýok görülýär. Aýdym aýdyp gelýärler. Şolary görüp men bundan beter görüşdim öyle.
Ine şu ýaly oglanlar bolsa 3% Türkmenistan'na biz şeýle bir Türkmenistan bolarys. Görürsüňiz öňüňizde. Tamam. Başga soru bolmasa biz tamamlaýaly. Sebäbi siz gynaba bildik. Men şu gepleşi ýöri togurladym. Sebäbi TikTok'ta ýa başga ulumlarda ýa aktivistlara soralar bar. Diňemenne ine şu gerek Murat boldy, Miraly boldy, Timur boldy, indi gerek başga adamlar biz jogap bereli. Sebäbi biz halkyň öňüne düşüp gidip dur. Halk bizden giç galýar. Halky ýygymiza getirmek üçin, ýygymyzdan ýöretmek üçin biz şolaryň soragyna jogap bermeli. Mümkin biz ýanlış. Mümkin olur da doğru fikir edýändir. Şoň üçin olur diye soragy berýär, biz ona jogap berýär. Şondan soň olaryň ýene soralar bolsa, biz ýene jogap berýär. Ýöne biz sizi goýmarys, galdyrynçak goýmarys. Vatandaşlar, şu taýda ben chatda okuyan da köpsü diye soraklarken yetişmedi. Vatandaşlar bugün bilen biten ok. Indi Nesibedenden Murat ağa bunu köpeldirer dünýäli çıkışlarını ve häzirki soraklarymyzy jogap berilmedikleri indiki çıkışında da yine şu soragy yine berip bilersiňiz. Şoň üçin dünýäli zat ýokdur. Pikir etmeň, okaman geçti yine nämetdi çünkü size böyle detaylı düşündürüyor ve 2-3 tane adamam cevap berberdi. Menem var. Ele ki Mural ağamız da var, Timur ağamız da var. Şeydi biraz vakt uzadı her soraklara. Şoň üçin şunýaly çekildi. Şoň üçin gaty görmeň indiki çıkışlarda hökman yine cevap berilir. Şonu aýdaýyn diýdim. Egerde başga soralar bolmasa, men her ýerine bir haýyş edýän, ine Miraly, Murat, Timur, edil bir minutdan köp däl, siz öz berjek halkymyza arzularyňyzy aýtsaňyz, ýa-da soralaryňyzy, ýa-da talaplaryňyzy, ýa-da ýa-da arzularyňyzy. Ine Miraly sizden başlaly, bolun. Minnettar Murada, bugün bir zat olsa menden başlayan Allah'tan sonunu vergey inşallah goýuluklarda bolsun. Şeýle bolat bar, men kommentarlar bizlere muhabat ediz. Bizim Türkmenistany halky diýjek bolýanym korkak däl. Ana nähil diýen size, korkaklykdan ziyade у каждого есть родственники, которых они любят, за которых они готовы отдать жизнь. Но şu taýda bir zada düşünmeli. Bir döwletin emele gelmesi üçin o adamların köpçülüğü gerek. Diňe adamların köpçülüğü däl, maşgalaların köpçülüğü gerek. Bir döwletin kiçik öýjügini görjek bolsaň maşgala seret diýär. Maşgala eneden atadan, oguldan, gyzdan, bala çağadan ibaret. Şo maşgalany gowy görýän bolsaň, bala çağan gowy görýän bolsaň, döwletin döwlet ýalak bolup buýsanyp gezmek üçin buýsanyp duran bir parasatly, adalatly, bolelinli, her tarapy açyk, çar tarapy açyk gelişmekde bolan prosperitaýy bir ýurt bolmagyny isleýän bolsaňyz we ýakynlarymyza ziýan gelmesin diýjek bolsaňyz, maşgalanyňyzy gorumak üçin ýurdy, döwleti goramaly. Ve şu taýda özüm как бывший офицер aýdaýyn, бывших офицеров не бывает, hatta men barada köp saat diýerler, men diýen näşeli бывших ментов не бывает diýerler. Men офицер diýen şu taýda любой bir офицер, soldat kulluga baranda kasam içendir, okuwuny gotaran diplom alanda kasam içendir. Ýurdun düşmany diňe daşlardan däldir. Ýurdun düşmany içerden hem bolup bilýändir. Ol prezident wezipesine oturan bolsun, kabmin bolsun, ministr bolsun, ýöne sıradan bir işgär bolsun, abyşny bir laborant bolsun, tapawdy ýok. Eger ýurdun sırryny satýan bolsa, ýurdun halkyny ziýan etdirýän bolsa, oňa çäre göre aýmalydyr. Oňa göz yummaly däldir. Owa bugüne çelli 30 ýylyň dowamynda halka haram ýedirdiler, haram ýemäni öwretdiler, para alyp para bermäni öwretdiler. Şondan gorkýaňyz, gorkmaň. Çykyn şoňa garşy, halk bağışlajakdyr. Sag bolun, käňiz otmaýyn. Sag bolun. Murat? Menem şu taýda bir zady ýatladym, şu wagt ýadyma geldi. Şunu aýdyp geçeýin. Men hemişe şunu dürtüp geçen pul meselesini ve pul meselesi diýdiğimde edil pulu açacak gel de şey diyecek hani bu
Bilensiniz hep biz pulu veren vaktimizde Western Union yapıktır. Hani zat yolu bilen legal yolumuzu yapıp koydu ve ne legal yollar bilen ne legal yollar bilen pulları uğradıp dur şu vakt pullarımızı ve indi ne medyalar bunlar bizi seredin spesial şu ne legal yolu özü kurdu. Şu ne legal yol bilen özlerim işleye yönü ne medya bundan sonra sizin maşkalarınıza gidiyor da sen bu maşını ne mi bilen aldın? Ecem uğrattı de. Ecem ne yerde işle? Türkiye'de ne için orada Aliye'de sen bu maşını aldın? Sen şunca yıldan beri işledin. Yani Ecem ayda sen 6 yıldan beri işledin. Olana sereden o hani sen nalağını töledin mi? Yine ne deyip seni yine korkuzup aldı. Ya da senin şu maşını almak için, senin öyünü ya da senin pulunu almak için yine şu zaten diğer seni kösep yine seni içeri atıp bilirler ya da senin eceğinden yine şantaj bilen pul alıyorlar. Yine näme? Yine dımyanız. Şey diyen bu spektakl bu hazırki Berdi Muhammedov'un bu zaten bu taranok her hile yolları. Şoň üçin doğanlarım, vatandaşlarım şu zatlardan pikirlenin. Biz özümüz şu bir kanun yolu bilen yöremeliler. Biz indi talep edeli Western Union'u aç diýmeli. Koy mis Western Union'un iwerelin, koy birazcık liş dip deplata edelim. Hazır aydıp bilersiniz $100 15 lira ver yani. Yok. $100 gerek olsa 50 lira ver. Yani halal yolu bile ver. Bir zat diyen vaktinde talonu çıkarıp yüzüne şat da yapıştıran şeydi. Ve ondan sonra sana hiç sat deyip bilmeyeler. Şu vakt verip bilen mi eline talon? Görkezip bilen mi şu vakt? Görkezip bilen o. Dilin gıyskı bolmacak olsa talep edelim. Ve bir kanun yoldan özümüz vatandaş bulup çıkalım. Vatandaşlar bulup ayrılalım şondan. Biz İslam'da şu yol bilen şu pulu vermesini. Şundan talep edelim. Açıklarım bunlar ve nesibelerinden başka yine şuncalı efirlerde görüşenecek. Köp sağ olun dinleyeniniz için. Sağ olun Murat. Timur? Aziz vatandaşlarım, men yüz vermek isteyen vatandaşlarıma, organ işlerine, harbalara, hizmetine yüz vermek isteyen bugün bir tane narkoman, zifrinik, harabda yönettir, rejim her şişatkör tizelen yıkılar. Biz köp saatleri analiz ettik ve tam içinde taşında hava. Bölük gruplar ya çekilen köpek paraya yavaş-yavaştan Hudaýa şükür etermen kahraman bolunamaz köpek paraya. Şoň üçin organ işlerleri siyasi X gelen wagtynda halkyň tarapyna geçin, karandaň rejimini goldama. Ol adam balnoy psih bütün dünya türkmenistany mazhar etdi. Häzir internette basyp görüň, karandaň diýip bassaňyz hemme ýerde şol karandaň çykypdyr. Hawa. Şo barada hemme maglumatlar çykdy internette. Olmasa ortamosyn, ýüzemosyn Türkmenistan barada hiç satlan yok. Hemme dünýä bilýär. Şoň üçin köp awatlayda bu näme aktivistlerimize şol благодаря birleşip edilip turgan işler üstünde şu haramdağın karşısında işlemde hava. Misip posatiden yıkılaram. Şoň üçin hemmemiz altyl bir olup birleşip harekete geçelim. Köpräk aktivistlerimizi goldalyň. Son belki kargo işe görenler var. Şol bizim oğlanımız urdular hava. Bir gedek urdumuz hava. Yine ikinci gedek siz bizden katörmen hemmenizi danlaňyz bilip dursa hava gerek yerinde. Eger bir zeper yetirseňiz biz size iki dek zeper yetiririz hava. Şoň üçin aktivistlerin karşısına çıkacak bolmaň. Örneğin işlem geçirilip durýar. Türkmenistan içinde de şol aktivitelerine azar berjek adamlaryň hemme danlary da bizde bar. Atlar nidi ýaşaýar. Näme işleýär? Hawa zwanyaty köpüň atlary bar. Aşdy 70% bilýär. Şoň üçin
etçek kerekligini gowy düşünüp edip sizin çağalaňyz Daşarıtda, Ukraynada, Belarusyada, Orset'te, Kitayda o faktörün çağalaňyz bar. Şoň üçin aty oýlanyp terk edin. Oğlum. Sağ olun. Köp Timur. Men size arzularımı aytmakam. Ine bir soru berli Türkmenistan'ın taliplerinin Türkmenistan'ın şol soru berýär. Murada dolar 27 düştü. Näme sebäpli? Şunu düşünüp bilmersiniz. Düşündüreyim. Hakykatdan hem doların indikatorlary ýa-ni dolar näme dolar bolup bir nokotda dur ya düşünök ya galanok ol näme sebäplerden ibaret. Birinji içinin valuta zapasyny ýa-ni näçedigini, ikinji Türkmenistan'ın eksport ve import balansynyň täsirligi hökmünden, üçüncü Türkmenistan'ın kredit pul aylanyş politikasynyň ýa-ni effektiwnesligiň netijesinde, üçüncü Türkmenistan'ın içindäki işleyen pudoklaryň effektiwnesligiň üstünde, dördüncü Türkmenistan'ın içindäki ve daşynak alyp barýan siýasatyň netijesinde. Ine şu zatlaryň hemme indikatorlaryň, mundan başga indikatorlar var, ýene şu esas indikatorlar eger arasynda dogry işlese dolar durýar. Şuň bir indikator gaçsa dolar peselýär, galsa dolar güçlenýär. Ine şu sebäpli. Ine şu ýa-ni sistemany normalda başga döwletlerdäki işleyen normal ekonomik sistemany Türkmenistan'da ulanıp bolunak işleyen. Bizde dine siýasat olum ýa-ni direktiwna dolaryň möşe goýulýar. 3,5 direktiwna goýdy, ýa-ni kararyň üstü bilen. Häzir ine bayramçylyk bar 20-sine şoň öňüne dolar gaçyrdyp, açyk produkty döküp, şol öz çärelerini geçirenine we öz maksatlaryna ýetenine, ýa-ni hiç ýeri aktivistler galmadýaly, oňdaşyndan adamlar galmadýaly dolar gaçyrýar. Ine şoň üçin häzir bular ýazýar, dolar dine satylýar, ýa-ni satýan ýok, dine alýarlar diýär. Diýmek onu hökümet dökýär. Hökümetem kä wagt öldü ýa kä wagt patsanly adamlar bilen Centrabank ýa-da ýegenlerin üstü bilen dökülýär. Ýa-ni bahany gaçyrmak üçin. Hakykatdan hem ol kurs eger goý berilse, beýleki demokratik döwletlerde ýaly uçup gidýär. Biz bankrot. Men şunu çıkış ettim, montaj ettim. Şu yerde men Türkmenistan'ın двойная buhalteriya, yani iki tane buhalteriyası var. Qara ve AA. Şunu düşündürdüm, şöyle görürsünüz. Şunun için şu soruğa şeyle cevap vereyim. Bizim köp vaktimiz yok. Indi men arzularym. Hurmatly vatandaşlar. Ine men şu yola çıktım. Sebäbi men enatam ine bizim haklarymyzda görüşmek doğru diye mirali. Ay ýuwaş bolun, oturun, goşulmaň, siýasata goşulmaň, janyň sagmy, hemmämize ýeter Türkmenistan baýlyklar ýeter, otur bildik. Inhä men wagtym belli, men çağırym öňüne jogap berçiň. Men çykyp öz haklarymy alsam, diýmek, men çağırym öz haklaryny alyp biler hiç kim bolmaz. Şoň üçin men çykdym şu ýolda. Men üýtgeç adym ýok, ýa-ni hökman suratda görüşmeli diýen zat ýok. Ýöne içinde doğru anlaşılma. Menin pasportum действительный. Menin Türkmen pasportum var. Oğlum действительный. Onu aydam okudum. Действительный pasportum var. İsteyen vaktin Türkmenistan'ı var bilen. Бессрочный pasport. Limitsiz. Alt kaydanında şu limitsiz. Şu kanun esasında yürüyor. İstendik yerde Türkmenistan'ın prezidenti tuğdu verip bilen. Yürüyor. Şoň üçin eger şu çalışmadyk bolsa men günem ýok. Hökümet çalışany, o men günemde. Indi size berjek arzularym. Nirde bolsaňyz, dünýäň künjeginde, Türkiýede bap deportda bolun, Ukrainada, Odessada deportda otur. Nirde otursaň, hiç ýerde hakyň gideme. Prinsip boýunça. Sebäbi şu zatlar nire soňuna iltýänini ine men size görkezdim. Haklarymyzy alman, 2-3 tane haramlarda öňe çykyp, döwlet elini alıp, Türkmenistan, dine Türkmen halkyny ne? Döwlet, halk, toprak, ekologiya, hemme zat tupyga eltip, türme sokdy. Ine şol bizim esas ýalňyşlygymyz. Indi şonu etmeli. Sen nirde bolay?
Gökçe, Bağır, Titrovka, Yanış, Manış, nirde bolay? Kerkiçi, Daşovu, Könürgünç, Taxtabazar, nirde bolay? Haklarını al. Haklar için taýýan bolsaň, bir diýmek sen adam nasıl ýaşy? Haklar için seni 10 meşrutka salyan için bolsalar birin. Sebebi sen öz hakyky hereketini, watançy hereketini özüň jemgyýeti östürmek üçin hereketini etdin. Gowunma sen. Sebebi sen beýleklerden tapawutly. Sana adamlar gowunmaly. Bizde bu ýaly adama gowunman gaýtyp eýol näme durat diýerler. Ine şu düşünjäni çalışmaly. Onun için ine häzir aktivistler ya bular düşünen oktur diýemezmi? Hiç kim gollamasa da şular ýanky orta o diýer kak pin na plüşik diýerler awurlar. Tokoyun içine hem ağaçlar döwýän, ýanky aýyrýan, tepteki edýän, diňe bargazy goýýan. Ine şol ýaly daşdan görünür ýaly. Şularam bütün halk duran wagty, ine gördüňizmi 3-4 tane oğlan köçede aýlanyp böyle. Protest edip öýünü okudýarlar. Olar öz için edýärler we sizin için edýärler. Şunu unutmaň. Tarihi wakalar başlady. Goşuň içine. Men bir arzum bar. Aýdam okdum ýöne inhäzir publika edýän. Türkmenistanyň tarihyny soňky 100 ýylda hemme tarihi yalan. Bir topar yalan zatlar goşdy. O harambaşy görgülýän harambaşy ol hemme tarihi çalışyp aşağıdan yukarıdan aşağı koyup özünü kahraman 5 tane geroy olup ini atasındağı geroy edip onun ejeti tekinkede yani uborçlu olup işlep haramlıklar ediydi. Odan kovulanmaşkana şol. Onu geroy edip bir de yani haramdadı geroy edip geroyları qaytyp Türkmenistan'dan kovup ya öldürüp ya da türmäge tersine edilip yani ağakladı kara edip Qarada ağ edip arasda ruhu veretlik, mertebelik, gahramançylyk zatlary ýok edip, ýallakçylyk, adam satmagy öňe goýup bizim Türkmenistanymyzy şu ýanky terse urup goýdular. Indi men bir niýetim bar. Haçanla biz demokratiýa, watan Türkmenistan we demokratiýa Türkmenistan demokratiýa geňeşi şöyle baranla ve yollaşılık edilmezdi. Birinci bilen biz Türkmenistan'ın tarihini öňkü ýerine goýmaly. Türkmenistan'ın konstitusiýasyny öňkü 91-nji ýylda konstitusiýa getirmeli, şondan ädilmek başlamaly. Hemme o haramlaryň Türkmen maşy medallaryny, geroýlukny hemme zatdan aýryp biz hakykaty getirmesek, biz hakykat däl zadyň üstüne bir zat gurjak bolsak bizim fundamentimiz ine şo ýerde gurulmazda men bir arzum. Ahal Gasinsan ýanyna Aşgabatda ýokarda muzey bardyr, Türkmenistan muzeyi. Şo ýerde Türkmenistanyň 17-nji ýylçylyk tarihi, 17-nji ýyldan Sowet tarihinden Türkmenmaşyň tarihi, Türkmenmaşyň tarihinden Berdimuhammedowyň tarihi, şol iki tarihi ýok edip, olary Türkmenistanyň kanalizasiýa hökmünde görkezip hakyky, olaň hakyky ýagdaýlaryny biz ine häzirki görüşen gahramanlar, türmede wepat bolan gahramanlar, aktivistlaryň, türmede ölen adamlaryň tarihlaryny ýazyp, nähili Türkmen halky 30 ýylda öz haklary üçin görüşenligini jurnalistler, tarihçiler tutup ýazdyryp, şol atlary Murat Razakow, Mirali, Nuri, Farhat, Esko, Dursultan, ýene de oňyna bir ýüllerçe adamlaryň atlaryny, tarihlaryny ýazyp, ulu kitap edip, şo ýerde şoň çağlar, akdyklar baranna gowunar ýaly edilmeli. Nesip bolsa, men şo teklibi Türkmenistanyň halk maslahatyna goýarym. Sebebi şol adamlar hemme zadyny ep berip taşlap, maşgalasyny, özüni riska goýup, ejelerinden kakılından geçip şu yola çıkıp dakansa gidip oturuyor. Kahraman değil mi şunlar? Eğer şunlar kahraman olmasa onu kim kahraman? Düşünür mü anasını? Şunun atları şu yerde bolmalı ve Türkmen halkı öz hakları için ömrüne bir gedek görüşenine yine şu adamlar öňe çıktı. Her vakt uruş olanlar birinci öňe gidip wepat bolanlar kahraman bolýanlar.
soňkuly gahryman bolýan näler? Ine şular öz orny alýar. Ine biz şulary gahryman etmeli. Şunun gahrymançylygyny dol meşwerde biz berja edip hormat goýmaly we baha bermeli. Şoň üçin men niýetim şu ýere baranmada şonu atları bellek geçmeli. O list 1000 adam, 10 adam bolsun tapawut ýok. Ýöne şonu atlar bolanma istenip adam öz maşgalatyna, oň maşgalatyna, akdygyna, çoğulugyna aýdar ýaly. Bizim aty babamyz şu Türkmenistan muzeýiniň girsen şu ýerde adymyz durandyr diýip buňup gelmeli. Ine şu ýaly biz öz gahrymanlarymyzy goramaly we bellek geçmeli. Şu taryhda sebäbi şu 30 ýylyň taryhynda bizi kör edip, bizim haklarımızı alıp, bizi gaty bir ýanky ýagdaýa bir ýerdemine sokup, garanky tamda sokup, ine şul aktivistler, şul garanky tamdan halky öz gahrymançylygyny görkezip, ölüp, gidip, türmäge düşüp, zadержание bolup, urulup, gyrılıp, pasportsaň içine eltilip urulup edýärler. Diňe daşynda da Türkmenistanyň içinde de bar. Egerde sizem şoňa giýjek bolsaňyz, hereket edin. Görkezin senin kimdiňi? Gahryman diýip özüňize argy çyk gelip ýörsäň, görkez erkek bolsaň, gahryman bolsaň, ine häzir ädim. Görkez. Çık halkyňa görkez. Şul bellenip geçiler. Ine men öňünden söz berýän. Men şunu halk maslahatynyň öňüne goýarym. Öňünden gowy işlerin üstünde proýektini edip goýarlar. Şonu DVT topary, demokratik toparyna haýyş ederler. Hemmelere şoňa ses bermän haýyş edip kanun esatyna geçirip şonu taryhçylara goýup hakykatdan hem izuçat edip şu halktan çıkan gahrymanlary ýazyryp Türkmen maşy ýaly haramlary Berdi Muhammedow ýaly haramlar tohum bilen taryhtan aýryp taryhymyzy hakykaty goýmak. Şonu etmeli. Şoň üçin ine size de arzuwlar öz haklaryňyz üçin, taryh üçin näde? Özüňiz üçin, çağlyňyz üçin görüşün. Niýede bolsaňyz, Türkmenistanyň içinde bolsaňyz, şapbaga ýersiňiz, urulorsaňyz, on meşrutkada oturarsaňyz, ondan köp berilmez. Ýöne dakansa gitmeli. Başga ýol ýok. Şuň bilen biz gepleşigimizi gutarýas. Hormatly watandaşlar, şu ýa gepleşikler burnap dururuz. Ine şu gerek men Murady çağırdım, Miralyny çağırdım, Timur geldi. İnnik edeklerini biz çağırıyoruz. Şu olanları başka da aktivistler görkezeriz. Biz bizim aktivistlerimizi size tanıtmalı. Siz gönlüm soru verip bilirsiniz. Tanqid, öwüp ya beylik soru verip durasınız. Bir haýyş edýän her gedek bir-birini öwüp ýazyp ya meni öwüp ya da bir öwüp ya nimede bu elementar zatlar. Aýtmaly, wagt ýitirmeli. Bizim efir wagtymyz köpdä. Gysga, çotko, efektiwni jogap berip öňe gitmeli. Şoň üçin diýjaňyz rahat bolsun, sag bolun bizi dinleýäňiz üçin, bizi izarlaýanyňyz üçin, bizi hormat goýanyňyz üçin, öz pikirleriňizi bizi ýalňyşlap ýazýanyňyz üçin köp sag bolun.